Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 9-njy oktýabry. Azat Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigine başlaýarys. Bu gedeki gepleşigimizem Covid we hanjym gyrgyn ýaragymy atly odolky 2 tapgyr gepleşigimiziň dowamy, ýagny 3-nji bölümi. Gepleşigiň odolky 1-nji we 2-nji bölümlerini gören bolsaňyz, tamaşa eden bolsaňyz şoňa biz onda häzirki Covid pandemiýasynyň, koronavirus pandemiýasynyň emeli ýollar bilen ýaýradylýandygyny görkezýän alamatlar barada gurrun etdik. Şoň bilen baglanşykly bir näçe faktlary, suwutnamalary getirdik. Şonda käbir dinleýijilerimiz şo gepleşikliň aşagynda ýazan kommentariýasyna Allamradaga bana hili bolýar. Häzirki proýekde ýoly goýan güýçler pul üçin etmeýän bolsalar, bir tarapdan farmaseutik kompaniýalar pul üçin edýän ýaly hereket edýärler. Emma şolar wagtyň özünde de hanjymyň özüni mutuna ýaýradýarlar. Diýärler, onda farmaseutik kompaniýalaryň bähwidi bu taýda nähilika. Buňa aňyrsynda ýanky geçenki gepleşiňizde aýdyşyňyz ýaly Dünýä Banky ýaly iri maliýa institutlary, banklary duran bolsa, onda bu arada durýan farmaseutik kompaniýalar ýetki çekenokmy diýilen ýaly sora berýärler. Şolaň soragyna aňtat jogap bar. Şol kompaniýalaryň hiç hem ýetki çekenok. Hiç hem ýetki çekenok. Sebäbi men geçen gepleşigimde de görkezdim. 150 milyard dollardan gowrak şo geçenkine 1,5 ýyla golay wagtyň dowamynda Dünýä Banky şu sanjymy maliýeleşdirmek üçin pul berip. Şo pullar nähirip gitýär? Şo pullar esatan ýanky farmaseutik kompaniýalaryň çekýän ýetgisini özüni dogulmak üçin edýär. Indi farmaseutik kompaniýalar onna bu taýda näme goşulyp eger alýan pullaryny Dünýä Bankyndan alýan bolsa, olar üçin tapawdy ýok. Olara hökümetler tölesin, olara ýylatyň kisesinden tölensin, ýa olara Dünýä Banky tölesin, tapawdy ýok. Olar çykarmaly ýönümini çykarýarlar, şoň öwedem dolýar. Indi ýöne bu taýda şol farmaseutik kompaniýalar gural hökmünde, ýagny şu sahnagynda perdeň aňyrsynda şu proýektleri maliýeleşdirip oturan uly klanyň elindäki gural hökmünde çykyş edýärler. Özlerem dilli uşuk bir ýagdaýda çykyş edýärler. Sebäbi şolaň amala aşyrjak bolýan häzirki proýekti, ol proýektiň ahyrky netijeleri, ahyrky maksatlary barada indiki gepleşiklerimizde gurrun eder. Ýöne şolaň gözeňinde tutýan planlaryna ýetmek üçin, gözeňinde tutýan maksatlaryna ýetmek üçin şu farmaseutik kompaniýalary ýaman üstünlikli, ören üstünlikli ulanyp bolýar. Şu gün farmaseutik kompaniýalaryň ýaýradýan dermanlarynyň, waksinlarynyň üstü bilen edip bolmajak zat ýok. Häzirki wagt teknologiýa we medisina şeýleler derejä ýetdi. Şo sanjymyň içi bilen adamyň gözüne görkezmän üstünlik zady urup bolýar. Özlerem oň içine häzir şeýle bir kompaniýetler giýirdiler. O arada da el ýeterli maglumatlar internetde de dur, ol maglumatlar gildiň zat däl. Hatta geniň derejesinde adamyň genetikasini üýtledip bilýän häzir kompaniýetler, dermanlar oýlanyp tapyldy. Hatta adamyň genetikasini düýüp götür üýtledip bilýän, adamyň islegine täsir edip bilýän zatlar, adamyň aňyny üýtledip bilýän zatlar häzir oýlanyp tapyldy. Adamyň hatta geljekde nesil öňdürmeginiň, ýa-ni öňelgesizliginiň nesil öňdürüşiniň öňüni almak üçin hem häzir şeýle bir zatlar oýlanyp tapyldy. Öňelgesiz edýär adamlar. Indi şular ýaly ellerine şular ýaly aňsat ulanyp bolýan instrument barka, sanjym ýaly, dermanlar ýaly, olar näme üçin ulanmasylar, şonu häzir üstünlikli ulanyp başladylar. Indi şu geçenki gepleşigimizde de biz ana şoň alamatlar barada gurrun etdik. Sanjymdan odal biz hatta test enjamlar hakynda gurrun edemizde de ýa köp zatdan ustaşylýar şo taýda. Indi inferen bolsaňyz şol sanjymlary bagışlaň ýanky test enjamlaryny ýa 2017-nji ýylda Dünýä Banky maliýeleşdiripdir. Şo barada ýörüti eýem zakarlar berilipdir. Şol zakarlar ýerine ýetirilipdir. 2017-nji ýyldan başlap öýdem Covid ady bilen şo taýda belgilenen şol ýanky önümlüň adlary. 2018-nji ýylda dur şo taýda Covid ady bilen eýem Covid test enjamlary diýip dur. Indi bular näme üçin şol test enjamlaryny öňünden taýýarladylar? Näme odollar bärdin farmaseutik ulanır ýaly taýýar önümlerim bar. Eger ýanky şo paýty çöp çagaçlary bar.
Esas gurrun näme hakda gitdi? Şo pagça çöpçagaçlarynyň üstü bilen bilen şo burunumda tokulyan agdymda tokulyan pagça çöpçagaçlar hakda gidýär. Şonda da birden oyun var. Şonda da gaty köp oyun var. Men ikinji bölüminde de biz gurrun edenler. Nähili oyunlar var? Şol eýýän pandemiýaň başky günlerinde mart aýynda, geçen ýylyň mart aýynda men ünsünem hem köp sanly beýleki aktivistler ünsünen şu zatlar şu wakalar ýydarlan oturan aktivistler analitikden ünsün çeken zat şo pagta şo ýaňky çöpçagaçlaryň üstü bilen keserin ýaýradylýandy. Ol maglumatym ilkinji gedek men ünsümi çeken ýeri şol Britaniýaň Telegraf gazetinde çıkan bir maglumat boldy. Men geçen gepleşimde de aýtdym. Şonu şu Ýewropada şol önümlen hiline ýagny şol tanna şo ýanky test enjamlarynyň hiline jogap berýän Lüksemburgda da ýerleşýän Ýewrofinist diýen gurumy ullukan korporasiýa şo barada beýan etdi. Ýagny biziň barlan şu test enjamlarymyzdan koronavirus çykdy diýip. Soňam şo beýanatda da aýdylýar beýleki şular ýaly aradyr gurumalar tarapyndan hem şular ýaly koronavirus tapyldy test enjamlarynyň. Şol wagtyň ödünde de şo test enjamlarynyň ulanylan ýerlerinde aktiw ulanylan ýerlerine kesel ýayramaklyk keselim diýipgini has ýokary derejede ýayrap başlapdy. İspaniýa, Italiýa, Fransiýa, Britaniýa şolaryň esaty ýanky test enjamlaryny uradylýan ýerler şolar eken şol ýanky Amerikan Birleşik Ştatlarynyň gelen şo enjam. Inni men eýem 3 aýda ýaşap beren tanışlamyň içinde men bir tane tanışım var. Kosmetolog bolup işleyen biri var. Parikmaher, sekreteraj bolup işleyen var. Biz diýär näçe hyzmat edýäs adamlar öýümizde kabul edýäs, salonda kabul edýäs. Bir tane men tanışym gurrun berýärdi. Hiç heteljek bolsak şol adamlar bilen kontaktda gelýär. Ýakyn arada biz şolara hyzmat edýäs, saçlaryny orýas. Ýanky kosmetolog urundan hyzmat edýäs. Ol biz ketellemedik. Şu 1,5 ýylyň dowamynda ýöne diýär. Soň bir ýere gitmeli bolup test taşydym, bol testin ýani mende hemme keseliň alamat peýda boldy diýip iki tane adam maňa gurrun berýär. Şu taýda men tanışlam. Ölerim aýda gönden gönü şo maňa niýeden kesel ýokuşan bolsa şo çöpden ýokuşdy diýip. Indi şonu şeýle pikir etmäge ýetap hakykatdan. Sebebi ýanky laboratoriýa barlyklaram şonu görüp. Bular bir tarapy şo çagada çöpden üstü bilen şu keseli aňsat ýaýradyp bolýar. Oňa da göz ýetirildi. Soňradan gadyklanyp görsem internetiň üstü bilen el ýeterli maglumatlar bar eken. Men şo mart aýynda şu taýda Ýewropada bolan wakan üstüne açdym, şonu öwren. Soň gadyklanyp görsem, asyl ol Amerikan öýde içinde de ýanky şo test enjamlarynyň üstüne ýaýradylan eken. Indi şo üstem açyldy. Bir giden test milyonlarça test enjamlary ýaýradylyp soň ýyzyna alynan bolany, ýöne hiç kime hiç il jeda berilmedi. Hiç il derine geçirilmedi. Nädip şoň içinde milyonlarça tane test enjamlarynyň içinde nädip koronavirus peýda bolup bilýär. Onu ýörüýte laboratoriýaň üstü bilen ýörüýte mikro sireda döredip, şo taýda mikroklimat döredip, şo jagada paketleň içinde şonu ýerleşdirmesen koronavirusyň ödem uzak ýaşap bilýär. Onu ýörüýte etmeli bolýar laboratoriýaň üstü bilen. Ol virus diýilýän öde bir ýere açyk ýere düşenni 3-4 saatdan köp ýaşap bilýär. Ki doktorlaryň öýler aýdýar. Oň üçin şoň ýaşamak üçin, şoň ömrüni uzaltmak üçin eger şonu bir ýerge ýerleşdirýän bolsaň, ýok maň şo taýda mikroklimat bolmaly. Şonam emeli ýagdaýda döretmeli. Şo paketleň içinde şolar ýaly emeli ýagdaýda döredilmedik bolsa şolar ýaly sereda, şolar ýaly gurşo, şolar ýaşap bilýär. Olar ýa bir näçe saatdan soň ölmeli, emma o paketler ýaýradyl. Otyr bir hepdeden soň, bir aýdan soň teňap gelenden soň şol teni de herläp bilýär ýanky keseldi. Olun serede otursam diňe Ýewropada da Amerikan Birleşik Ştatlarynyň öz içinde de ýaýradylypdyr. O barada makalalarym çap edildi. Emma hiç kime şo näme bilen jenaýetlerin baglanyşypdy. Hiç kime jeda berilmedi. Ödem jenaýet gatyly jenaýet. Bu genosit derejesindäki jenaýet düşünýäňiz adamlar bil katlaýyn ýaýradylmaly. Şular ýaly kesel. Soň serede otursam men geçenki gepleşimde de görkezdim. Hataýyň ýaýradýan ýanky test enjamlarynyň tapylypdyr. Onu konfiskasiýa edip ýygyny uratdy. Amerikan Birleşik Ştatlaryny. Indi serede hataýyň enjamlaryny bar. Amerikan bäzäki Ýewropada da ýaýradylyp beren enjamlarda şolatlar bar. Indi şolatlaryň öňünde näme görkezýär? Şol ýankyja çöpçagaçlar, ýankyja test enjamlary öňünden taýýarlanyp gaty tawşitli ýanky her taraplayın taýýarlyk görülüp gelinenligini görkezýär. Şoň üçin men näme üçin ünsi çekdim. 2017-nji ýylda EM test enjamlary ýürüýte takat edilipdir Dünya Banky tarapyndan. 2017-nji, soň 2018-nji ýylda diýmek gaty öňünden bir näçe ýyl öňünden ýürüýte aýratyn test enjamlary taýýarlanyp goýulypdyr. Emma beýleki tarapdan şol ýanky pagta çöpler ol hemme ýerde de bar. Men şu taýda bir taryhy görürüm. Şol mart aýynyň ahyrynda ýanky makalany okamdan soň
Şol Ýewropada şol ýanky paýta çöp çagaçlaryndan koronawirusyň tapylanyny bardak makalany okamdan soň men näme etdim? Menem bir ýere gitjek boldum, men hökman test tapşyrmaly. Olar meni maňadan şo çöpler degirerler, burnuma sokarlar, agdyma sokarlar, meni keselletjek bolarlar. Şoň üçin men häzir şu taýdaky yerli men dermanhanalar we men ýaşap görenim yerimde. Şu dermanhanalarda madama ýanky paýta çöp çagaçlar dur. Ol çöp çagaçlar ol ýanky gulug arasalan ýa ýörüçi çöp çagaçlar ol ýa dukanlarda da adaty dukanlarda bir giden ýanky bir paçkaň içinde. Şoňa men de şu ýöne ben diýän ýanky paýta çöp çagaçy ol aýratyn sterilinen ýanky dezinfitsirlenen ýörüçi dermanhanalarda satylýan ýekeje çöp aýratyn çöp çagaçlar bar, uçy paýtaly. Olar näme bolýan? Ony şol hususy klinikada bolan doktorlar, onun lukmanlar, onun ýa kosmetologlar, olan ýalar öz maksatlary üçin, öz işlerini ol aýratynja çöp çagaç ödem aýratyn ýa-ki plastiki gapda dezinfitsirlenen ödem beýleki adat şo blok arasalan ýa çöpe görä birazjyk ulyňyrak bolar. Olar apteklerde şu taýlarda dermanhanalarda iki ite dokun bolup ýatyrdy. Madama men onu görýärdim, ýörüçi aptekan öz çekçeleri var, şo taýda şo çöplerim dur, gula arasalan ýa beýleki zatlarym dur. Şo ýalatlaryň duran ýerlerinde men görýärdim. Soň men näme etdim? Men şo çöplerden öňünden alyp goýaýyn diýdim. Bularyň bu haramdadalara ýanky ýaly virus bilen zäherlenen çöpler beýlip ýaýrada oturan bolsalar, men onu şo çöpleri ýanym bilen anaýynda götürüp gedeýin, nirde test tapşyrmaly bolsa ýanymdan şo çöpü çykaryp, şo çöp bilen alyň diýer. Şeýlelikde men özüm gorarnyp dermanhanalara aýlanyp başladym. Nämen gördüm? Anan martyňyz. Şol çöpleň hemmesi dermanhanalarnyň çekçelerinden mart aýynda ýam aýrylan eken. Men bir dermanhana bardym, ikincide dermanhana bar ýani. Olarda da yok. Men aýdýan sizde odal bar da diýen, şu taýlarda şu tekçeleňizde dur da diýen. O durdu. O näme boldy diýen ony. Şonu aýyrmaly, izin almaly ýygnak gitdiler. Näme üçin diýsem bilen ýok diýär. Dermanhanaň işgärleri düşünen ok. Ýa mart aýynda ýa pandemiýa başlap, mewjap başlan wagtlary şol odoldan bar bolan şol test çöp çagaçlar bar. Şolary ýam aýyrmaly edipdirler. Indi men aýdýan nerden indi men şolar ýaly çöp tap bilen, şu indi Çekiýede döredilen, Çekiýede ýasalan şolar ýaly çöp çagaçlar men nerden tap bilen diýsem, internetden gözläp görüň sklatlarda, zatlarda belki bardyr. Indi internetde gidip gözläp görýän, ýa-ki şolar üçin edýän sklatlaryň taýtlaryna girýän bolyn. Dur şo çöpler. Şo çöpler dur, ýörüçi kosmetik, medisinski şolar dur. Paýta çöpler, test çöpler diýip dur. Onuň basýanyny şonu men zakat etjek bolup bolyn. El ýeterli däl. Indi kisne basýan el ýeterli däl. Näme üçin? Häzirki wagt siziň bu isleýän haridyňyz sklatda ýok. Hiç şol sklatdan men medisina sklatyndan tapyp bilmedim. Şo dermanhanalyň sklatyndan şo onlaýnda satylýan şol çöpleri men tapyp bilmedim. Eýem şu taýdan aýrypdyrlar. Şonda men eýem kelläme, eýem pikir geldi. Bu haramzadalar eýem ýetişipdirler. Görüň diýen. Indi şol hemme dermanhanalary, hemme sklatlar öz çöpleri bilen doldurmak üçin odalky duranjo şol hukukly çöplerin hemmesini aýyrtypdyrlar. Ölerim hiç düşündürüş ýok. Näme üçin şonu aýyrmaly edipdirler. Soň näme boldy? Indi men häzirki gurrun görýän adam aprel aýynyň başlaryna bolanda, şo martyň ahyrynda ýanky men makalam okudum. Soň diýsine aprel aýynyň başky günlerine ýa men şoň gözlegine çykdym, tapy bilmedim. Soň güni bir ýarym aý ýaly wagt geçdi. Aprel aýy geçdi, soň may aýynyň ahyrlaryna ýanky tekçeleň hemmesi çäde test enjamlary bilen doldurdy. Çöp çagaçlary bilen doldurdy. Edir olarky çöpe meňdeş ýöne olan öndürilen ýerleri Hatay indi o Çekiýa ýanky diýen. Esasy bölegi Hataýynky ýene bir bölegi Amerikada, bir bölegi Britaniýada şolar ýaly çöpler peýda boldy. Indi ýa ite dokun bolup ýatyr, bir köp bahat we şolar alywam bolýar. Ýöne indi men şolara anaýmedym ok. Näme üçin? Näme üçin şu mart aýynda, aprel aýynda ýygnadylar. Maýyň başynda näme üçin ýygnap aýryp, näme üçin oň ýerini täze çöpler bilen doldurdylar. Ölerim şo bir çöp. Diýmek şo çöpler şo getirilip ýanky ýerleşdirilen bilen dermanhanalarynda ýiberilen şo çöpler adat çöpler däl, odalky ýaly çöpler däl. Olar ýörüçe zakady boýunça ýasalan, ýörüçe ýanky paýta şolan kellecikleri, paýta kelleciklerim ýörüçe bire ýan etjek zatlary bilen zatlar singdirilen çöp çagaçlar şol. Bu taýda bir ullukan aklyňa ýet bolmagyň gerek ýok. Şunu loky taýdan iýerleseň, birinciden olar ýanky şo çöpleň üstünden ýaýratdylar. İkinciden odalky bar bolan çöpleri aýyrdylar. Paýta çöplerine ýerlerine
bir yarım ayalı wagt geçtim moly öz şeplerlen doldurdu. Ha onu şu taýda dilli uşun alamaty ýokmy? Görýärmi? Inden ap mecbur bolýan. Indi baran ýerinde bar, şonu isleseň ýanyň bilen şo dermanhanadan alla bar sen test tapşyrjak bolsaň, şonam kabul edýärler. Daşy şon ýanky gapçyga şulan gaplanan bolsa kabul edýärler ýöne. Ol baryan ýanky test punktунdaky çöp bilen bu dermanhanadan aljak çöpni tapawdy ýok. Hemmeten poply. Indi teredin ýöne çöp bilen bilen funksiýasyna teredin. Biri teredik görýän logukdadan iderlak görýän bolan. Biran bu çöp bilen bir topara kesel aýratmak üçin ulanylýan ýaly. Şo çöp degirlenden soň adamlarda kesel alamatlar peýda bolýar. İkincisi näme üçin? İkincisi geçen gepleşimde de ben misal getirdim. Ýa bir tanýaly mekdep okuwçylary näde? Ol gazly suwa batarýalar Pepsi Cola diýdi, Coca-Cola diýdi. Şo jagada çöpleri batyryp ýa mediklere bukmanlara tawşyrýarlar, ol pozitiv netije görkezýär. O çağlarym näme üçin edýär? Onu şol okuw etmejek bolup inde menne kesel bar diýip diýmek üçin. Teredim. Indi şo çöpleň ikinji bir topary testleň netijesini galplaşdyrmak üçin ýasalandy görnükdi. Ona men teredin tezinde test tawşyryp gaýdýaňyz diýerler bir ýerde, şol ýanky medisina punktunda. Siz şo testi tawşyryp gaýdaňyzdan soň laboratoriýanyň içinde pozitiv netije almak üçin asal hiç bir kynçylyk ýok eken şo jagada çöpler alyp ýöne gazly suwa batyryp çykaraýmel eken. Indi bular näme üçin edilerler? Ünseriýan bolsaňyz birden käbir ýurtlarda o kesellärniň sanlary görnüçin birden artyk gidýär. Birden peseli otýar. Esasy ünserilen radar heredin, häzir saýla geçýär. Ene şu wagt orsetde saýla geçdi. Orsetdiň saýlaklarynyň bosagysyny orsetdäki keseliň koronavirus keseliniň görkezjileri has pesdi. Hemme kişim şu taýdak men tanyşlamaý diýdi, aktivistler aýdýady. Häzir saýlaw geçer bolýan, kesellärniň sany häzir görnüçin artar, görüngde duruberin diýdiler. Sebäbi näme üçin etdiler? Saýlawçylaryň simpatiýasyny gazanmak üçin, gorlugyny gazanmak üçin hemme zady gulanlyk birazjyk ümitini saklamaly, adamlar gasmalýar, adamlar ýanky izolasiýa salmanrak, birazjyk şolary köşeşdirelim diýip bir haýata dalyp barýany meňdeş. Edil şu aýdyl şeýaly 20-nji sentýabrda saýlawlar geçdi, ýanky parlamente Duma wali. Edil bir gün geçenden soň eýýäm statistika teredýän ol ay Norwegiýanyň bir regionuna keselden sany artdy. Bu regionda keselden sany artdy. Näme üçin? Indi ýene de adamlar izolasiýa dykmaly. Ýene de restoranlary ýanky guramalar ýapmaly. Indem häzirne bizem şu wagt şeýhede saýlawlaryň bosagysyna bizde inha ine şu hep tahyry ýa-da saýlaw geçipdir. Ine dek dün geçdi. Saýlawyň birinji bölümi, ikinji takpyr şuna geçipdir, 2 gün dowam edýär. Indi seredin şu wagt bizde de ümsümrak. Ýöne bizem näme garaşýar häzir saýlawlar geçer, şu parlament saýlawlary şeýhede. Ine görürsiňiz bir hepde ýaly wagt geçer bolýan, statistika teretseň, deňeşdirip görseňiz. Yer bilen gök ýaly bolar. Bular ýene de artdyrar. Ine bunu näde artdyrýarlar? Özlerine gerek wagtda bular artdyryp otýarlar, gerek däl wagtda özlerine bähisiz bolsa peselden bolýarlar. Sebäbi ýanky çöp jagaşlaryň özleri bilen oýnaýarlar. Sana pozitiv netije gerekmi? Gazly suwa batyrdy statistikany ýasa ber. Şunu ýaly şertleri görýär. Sebäbi geçen gepleşimde görkezşim ýaly laboratoriýanyň özüne şo testleň özü dogry netije berenok. Olam ýürüýte edileni, ýoň şu adatlaryň ýürüýte edileni görnüpdi. Üstüne geçen gepleşimde men näme ýene bir şok derejede bir statistikany getirdim, wakany getirdim. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň 7 sany universitetiniň doktorlary 1500 sany ýanky pozitiv diagnoz goýulan, koronavirus boýunça pozitiv diagnoz goýulan adamlardan täzeden test alýarlar. 1500 sany adama sende koronavirus bar diýip pozitiv testin netijesi görkezlen adamlardan täzeden test geçirip barlaýarlar bolýan. Şolaryň hiçbirinde de koronavirus ýokdy, näme bar eken? Grip, dümegin 2 sany görnüşi bar eken. Indi bu näme görkezýär? Şo çöp jagaşlary bilen oýun edilýär. Diýmek, şol çöpler döredilerine ýa-da şo test almaklygyň, testi barlamaklygyň metodyna şol dümeg bilen kesellän adamdanam flökay alınan ýagdaý, nem alınan ýagdaýyna burundan ýa agdyndan şonu da koronavirus boýunça pozitiv plus netije görkezýär ýaly edilen şol. Görýärmi näde galplaşdyrylýar? Bu näme üçin edilýär? Adamlarda panika döretmeli.
şu kesel babatında panika döretmeli, näme şu panika döretmeli? Adamları sancım almaga mecbur etmeli. Ana biz yine de şoňa geldik. Adamları sancım almaga mecbur etmeli, panika döret. Bolmasa hakykati açaýdylar, hakykati häzir şu adamlara sancım edilmese, şu adamlarda test geçirilmese, şu keselin alamaty ýitdiýä, adamlar şu keselin alamaty ýitdiýä. Şu test geçirmekligi betesseler, şu koronavirus bilen keselläp beren adamdan keselinin alamaty ýitdiýä. Ýöne bular näme etmeli? Her ýerde petip edip, birinjiden ýyg-ýygdan test geçirmeli, ikinciden şol test geçirilenine şoň netijesi barlananyna şo taýda gaplaşdyrmaly. Ýa-ni kaýdyşmaýal bir giden bu usullary bar eken. Şoň üçin diňe bu taýda bir taraply işleýän ok, ýa-ni test enjamlarynyň görkezýän netijeleri bar. Şolaň ulanyş metodlary diňe bir taraply işleýän ok. Bu taýda hem kesel ýaratmak üçin buny ulanýanlyklar görünip dur. Üstesine şo çöpde kesel ýogam bolsa, şonu laboratoriýa tapşyranda şo pozitiv netije berer ýalam edilipdir bu. Gazly suwa tokup çykaryp tapşyrýan bolan pozitiv netije berip dur. Üstesine adam dümeglen ýagdaýynda da test tapşyrsa, şonu da pozitiv netije görkeler ýaly edilipdir. Ýa şo çöpüň özi edilipdir. Ýa da şo çöp tapşyrylany laboratoriýa şonu ýürüte barlanýan enjamlar we şoň özüne eýem şo pozitiv netije görkeler ýaly edilip program berlenen. Indi şu PCR testi ýa şoňa geçen gelen bir gurrun etdik. Şu PCR testin özüni döreden alym şular ýaly maksat üçin, şu metodu şular ýaly maksat üçin ulanmaklygyň ýerliksizligini aýdyp gitdi. Ol alymam geçen gelek men aýdypdym şu 2019-njy ýylyň awgustyny öldürdiler. Ene şu PCR testin özi İngiliz tilinde polymerase chain reaction diýilýär. PCR diýen sözler şu birinji harflaryndan gelip çykýar. Rus dilinde de şonu ýaly polimerazna tsepnaya reaksiýa PCR bolýar. Türkmen dilinde terjime etseň polimeraz zynjyr reaksiýasy bolýar. Bizim dilimizde PCR bolýar da. Indi şu metodu oýlap tapan alym, Amerikan alymy Carey Mullis 74 ýaşynyň içinde 7 Ağustos'ta edil koronavirus pandemiýasynyň ýaýramagynyň öňýany bir näçe ay öňýany 2019-njy ýylyň 7 Ağustosynda tarpa taýyn öldü ýüreginden tutub. Ýöne şunu alym, şo ýanky PCR testiniň metoduny oýlap tapgan üçin Nobel bayragyna munasip boldy 1993-njy ýylda. Indi şunu alym öýde aýdýar, men şu döreden şu metodum virusu anyklamak ýa keseli anyklamak üçin ulanylmaly metod däl diýip gurrun eden ýeri bar. Şoň ölmedinden bir näçe ýyl öň, bir kilo öň ýani eden, şu barada eden bir çykyşyndan bölek dinlädim. Onda men şoň terjimesini okap bereyim. The very inventor of the PCR test, Nobel Prize winner Dr. Carey Mullis, said this test in itself is not a diagnosis. PCR is separate from that. It's just a process that's used to make a whole lot of something out of something. That's what it is. But it's not, it doesn't tell you that you're sick, and it doesn't tell you that the thing you ended up with really was going to hurt you or anything like that. If they can find this virus in you at all, and with PCR, if you do it well, you can find almost anything in anybody. Inna şu taýda ýanky Amerikan alymy Carey Mullis näme diýär? PCR diagnoz goýmak üçin niýetlenen däl. Ol bir giden zadyň içinden nämedir bir zady görmek üçin niýetlenen proses. Aýtalýan, ol bir giden zadyň içinden nämedir bir anyk zady görmek üçin niýetlenen proses. PCR testi siziň keselligiňizi ýa sizden tapylan zadyň size nähildir bir ziýan ýetirjekdigini aýtmak üçin niýetlenen zat däl. Aýtalýan, PCR testi siziň keselligiňizi ýa sizden tapylan zadyň size nähildir bir ziýan ýetirjekdigini aýtmak üçin niýetlenen däl. Hatta PCR-ın üstülen siziň bedeninizden nähildir virus tapaýanlaryny da siz bir zady bilin, PCR-ın üstülen bir arajyk jan etseňiz, islenlik adamdan islenlik zat tapyp bolýar diýär. Indi şunu aýdýan, şu PCR-y döreden alym, Amerikan alymy 19-njy ýylyň awgustynda aradan çykan, tarpataýyn aradan çykan alym şunu aýdýar. Siziň bedeninizden näme tapylan zadyň size nähildir diýen ýetirjekdigini aýtmak üçin niýetlenen zat däl. Onu näme üçin niýetlenen zat? PCR diýilen zadyň üstü bilen ýa bir arajyk jan etseňiz, islenlik adamda islenlik zat tapyp bolýar. Inni şu alymyň aýdýan zadyny şu fakt barlaýjylar diýilen ýanky haramdady guramalar bar.
şu da şu hakikatlan öňüni aljak bolup bastır üstüreçek bolup döredilen bir bilen guramalar we fakt barlaýjylar diýip. Olaň rol näme? Olaň hiç ýyl statusy ýok. Olaň ýuridik taýdan hiç ýyl statusy ýok. Biziň aýdýan adamda baha bermekligiň, o baha bermekligi olarda ýuridik status ýok, kanun taýdan esasam ýok. Ýöne häzir gün wataryň haram güýçleri, bir giden fondlary şular ýaly guramalar döredip näme diýe? Biz şolaň häzirki amalaşjak bolýan plana garşy bir zat gurrun etsek, hatta sitata getirtegem, hatta şu esaslandyryp faktlar bilen gurrun etsegem bloklap atýar. Ine şolar ýaly guramalar näme diýe? Şu alim diýe şolar ýaly hiç de aýtmady diýip netije çykaryp atýarlar. Näteredin şolar ýaly bir çykarlan netijeleň birin ha şu taýda Reuters agentligi şu funksiýany ýerine ýetirýär. Ýani faktlar barlaýjy funksiýasyny hamala edil sut ýaly funksiýany ýerine ýetirip atýarlar. Teredin fact check. Inventor of methods used to test for COVID-19 didn't say it cannot be used in virus detection. Teredin şun döreden ya PCR testi döreden adam diýe alim şu testi diýe şu metodik COVID-19 barlama üçin ulanmaly däl. It didn't say it cannot be used in virus detection. Şu virusy ýüze çykarmak üçin ulanmaly däl diýip şoň ýerlik tizligini aýtdy diýilýän zat ýalan diýe. Şol alim şonu oýlap tapan alim şeýle zat diýenok diýe. Mene mana size ýaňy diňletdim. Şu şeýle diýe. Indi bunlar şu fakt barlaýjylar diýilýänler näme şu şartlar bastyryp süretgeli ödem ýanky alymyň eden şu çykyşlary var YouTube'dan aýrylan. Olar dolup ýatyrdy şoňa diýen çykyşlar. Häzir şonu gözläp tapmaly, ýöne bizde bar ol. Taklanyp galynan ýerleri bar. Şol bularam aýalygyna şonu aýyrjak bolýarlar, internetden jog etjek bolýar şoň bardy eden çykyşyny. Indi şular ýanky ýaly baha berenlerine, şo diýmedi diýenlerine ýanky ýaly şoň eden çykyşlaryny hiç ýerde getiren oklar, şoň getirjegem botan aýyrýarlar. Şo diýe şol alim şolar ýaly diýmedi diýe. Bilen onu tapdyk üstünden ardyk ýok diýe. Indi şol alim näme üçin şonu şular ýaly virusyň üstüne açmakda ulanmaly däl diýe. O da bilen şu PCR test geçirilenle virusyň üstü açylanok. Bir zada düşünün. Şo çöp bilen sizden nemalanlaryna, sülökaýalayın alanlaryna agdyňyzdan, burnuňyzdan, şonu laboratoriýa berenlerine, şu taýda pikir etmän koronavirusy görýänler, koronavirusyň üstü açylýanlar diýip. Ýok. O taýda genetik ýylar diýip bir zat bar. Genetik slidi diýip virusa. Şol adamyň organizmine haýsydyr bir keteliň virusy düşen ýagdaýynda adamyň organizmindaky kimiki elementlerin düzümi üýtgüýär. Ýani şu amino kislotlar diýip bir zat bardyr. Şu amino kislotlaryň düzümi üýtgüýär. Şu keteliň virusy bolan ýagdaýynda belli bir düzüm emele gelýär. Hemem şol virusyň RNK ýygy diýip bir zat bar. Şol ýygy alýar. Şu virusyň her bir virusyň özüne mahsus genetiki önüm var. Genetiki ýanky molekulasy var. Şolaňa ýygy alýar. Indi seredin. Buna diýen näme üçin ýa şol virusy anyklamak üçin ulanmaly däl. Sebebi eger aýdaly siz haçanlar bir wagt hepatit bilen keselläp soň sagalypsyňyz. Haýsy haçanlar bir wagt başga bir kesel bilen keselläp sagalypsyňyz. Ýöne şoň ýyllary şol ölen virusyň sizin organizminiň ýeňen virusynyň ýyllary, genetik ýyllary sizin bedeniňizde bar or galýar diýe. Şoň üçin şonu niýe PCR-nyň maksady nämeden ibarat? Şu alınan testdäki ýanky molekulary uloltmak. Näçe etse uloldup şoň düzümini haýsydyr bir keseliň genetik ýyllarynyň bardygyny ýokdugyny anyklamak. Indi bunu almaýdy. Biziň organizmimizde, biziň bedenimizde hemme keseliň genetik ýyllary bar diýe. Hatta Covid'in ýyllary bar. Koronavirus diýilýän zat düýnleren zat däl. Ol 65-nji ýylda birinji gedek ýüze çykarlan ýöne ol müňlerçe, 10 müňlerçe ýyllaryň dowamyna ýaşap gelýän viruslaryň biri ol. Ýöne ýaňy ýakyn 60-njy ýyllarda oň üstü açylýar. Emma o kesel bilen biziň ata bilen keselläpdir. Canlarym kesellek gelýärdir. Ýöne şu keseliň virusy 60-njy ýyllarda anyklanýar. He şu virus eken bize şular ýaly simptomly keseliň alamatyny görýär. Indi biziň ata bilen şu keselleriň kesellän bolsa, genin üstülenem şu keseliň alamaty şu ýanky genetik ýyllar galýan bolsa, geçirilýän bolsa, buna ýa indi ýanky alamaýdy. Alyp diýe biziň ýanky alynan nemi ulolsoň diýe şoň ýyllaryny şu taýdan tapyp bolýar. Ýok adam tapyp bolýar. Ýöne
Aýdal uloldan ýagdaýynda haýsydyr bir wirusyň genetik ýyllary ölüp giden wirusyň. Bizde ýene olar bolupdyr da ölüp giden wirusyň şol genetik ýyllaryny tapanyň bilen şo közelin bizde häzir bardygyny aňladyny ok diýe. Ana PCR-ın maksady şol olay diýe, uloldy otursan hemme adam tapyp bolýar diýe. Aýdýara şu PCR-ın üstünden bir azajyk jan etseňiz islendik adamda islendik zady tapyp bolýar diýmek bilen şonu gödüňiz diýe. Indi PCR-ın ýanky metodynyň özünde näme peýdaly, nerelerde üstünlikli ulanylýar? Bu iň üstünlikli ulanylýan ýeri birinjiden bizim adam organizmimizde nähili odollar, nähili kesellik bolanlygyny anyklamak üçin şoňa ýardam edýär. Şo zatlary bilip bolýar. Bizim şu genetikamyzyň genden gene, ýani nesilden nesile geçilip gelýän kesellik alamatlaryny ýüze çykarmakda şonu ulanyp bolýar birinjiden. Şu ölüp gidenem bolsa, bizim bedenimizde häzir şu aktiv dälem bolsa, şonu bilip bolýar. Bizim gelýän nesil urumyzda haýsy kesellikden odol atawamyz kesellikdir. Häzir ol dowam eden okmany geçmişde. Onun ýene bir üstünlikli ulanýan ýeri bar. Bu taýda şol nesil şejeretini anyklamak üçin ulanýar. Ine aýdaly siziň ata-babalaryňyz haýsy milletden gelýär, haýsy etniki ağırlıklardan gelýär. Şonu bilmekde de şu gaty ul rolu bar. Şu ýanky alymyň şu Carey Mullis'in döreden şu PCR testiniň üstü bilen häzirki wagt şu genetikada gen injeneriýatyna gaty üstünlikler öňe edildi. Indi aýdaly şu taýda Ýewropada da belli bir institutlar bar. Şwitsariýada bir gen öwrenýän institut bar. Siz näme diýäňiz? Belli bir pul meçhörni şoň institutyň nemesine geçirýäňiz, bank hasabyna da arza ýazýaňyz. Men ina plany ina öýdüňiz hem şo çöp çagaş bilen bir ýerden ýanky aýdyşmaly dermanhanadan ýanky ýaly test geçirýän çöp alýaňyz da agdyňyzyň silokoyuny alýaňyz, soňra ýanky klionkojuga salýaňyz ýa-da şolar ýaly bir prop kojuk we aýnyl prop şoň içine salýaňyz ýapýaňyz da şonu bukça bilen ýanky institutda ýeberýäňiz. Ondan ýazýaňyz men ina plany Türkmenistanda doglan planjyla doglan, we men öýdüm türkmen hataplayan asly genetikini men gelip çykyşym boýunça ýöne men ata-babamyň haýsy milletlere degişli bolanlygyny bilesim gelýär. Näçe prosent menne aýdaly İran geni var, näçe prosent menne Altay geni var, näçe prosent menne Ýewropa geni var, näçe prosent menne Ýewrey geni var. Şolatları biljek bolsaňyz şolar näme diýär? Laboratoriýada ýanky PCR metodyny ulanyp, şo siziň ýanky alan silokoýumyň molekularyny uloldyp, şoň içinde siziň gen prosentini anyklap bilýärler. Gen prosentini anyklap bilýärler. Men tanışlamyň içinde şu taýda şey dip öz ata-babasyny ýerlap, öz genini anyklandyr we hatda Amerikadan Alyaskadaky indiýlerden bir adajyk bir kytany geni bolan adamlar bar şu taýda, ada bolup. Men tanışlamyň içinde. Ata-babalary haçandyr bir wagt belki şol Alyaskaň üstü bilen, Orkedyň üstü bilen, belki Sibiriň üstü bilen şu taýlar bir ýerge gelendirler. Ýa-da Sibirden bir ýerden ata-babalar şu taýda bolan gatnaşyklarynyň netijesinde ýanky gan gatyşygy bolup daýat edip, nesil gatyşygy bolup, soň bärler göçüp gelenlermidir, nämedir? Ýa çersine Ýewropa ganlarynyň aňyrda Amerikadan tapylýanyny görýär. Indi şu zatlary adamlar bilmek üçin edýär-de, biziň öz gelip çykyşlaryna düşünmek üçin. Şu gen tarapdan. Ine şonuna PCR testi yaman ören üstünlükli ulanılýar. Ýöne kesel ýüze çykarmakda ýanky ýaly uloldypdunça, ol ýanky ulolduldan molekulalarda bir giden genlen ýyllary we keselden genlen ýyly bar. Ol şo keseliň edil häzir aktivdigini görkezmeýär. Inni buňa aýdýanlady, ýanky alim aýdýanlady. Şo metod bilen ýa kesel anyklajak bolsaň, onda islendik adamda islendik kesel badyp bolýar diýär. Ol haçandyr bir wagt ata-babalaryňyzda bolan keseliň diýär gen ýyllaryny anyklap onam saňa ýönkejek bolsaň ýönkä götürmän diýär. Şoň üçin kesel anyklamakda bu metody ulanmaň diýär. Şey dikitdi ýanky alim. Indi bu haramzadalar näme diýär? Şu zatlar ýoly goýup ýanky PCR testini ýoly goýup gören adamlar şol adamyň şu gepler teslerini aýyrýarlar, aýagallygyna şonu tapdyrmajak bolýar. Üstesine de şonu şey diýen ok diýem ýanky ýaly neti höküm çykar otyrlar. Ýanky fakt barlaýjylar diýen, fakt checkers diýen haramzada guramalar. Olaňa kim digen belli dä, o taýda kim şo netijany çykarýanlygyna görkezden oklar. Onu diýen alim mi, spesialist mi, medik mi, olaňa bilim barmy, ýokmy, ýa-da ýokurdan gelen bir görkezme boýunça şonu ýazyp otyrlarmy belli däl. Sahna aňyrtynda edilýän zatlar şo gelinýän netijeler. Ýüzlerini görkezmän ýanky ýaly netije çykaran bolýarlar. Maksat näme? Maksat şo PCR testini ýene de bundan meýlem ulanlar ýaly etmek.
Teber şon döreden adamın öz aydan bolsa, onan bir häzir suw dedi otursak. Bir ýen suw dedi oturýar. Biz onu suwda barman suw dedi biljek. Näme şol adam şey diýär. Hada näme esasında diýär. Ine şuň esasında diýär diýip medikler var. Şonam düşündirip biljek. Menden has beter edip düşündirip biljek. Şonu keseli anyklamak üçin şonu ulanmaly däldigini düşündirip bilýärler. Çykyş edip oturýarlar. Nobel bayranyň laureatyna çen çykyş edip oturýar şonu aýdyp. Inni bular näme diýär? Şo yok diye PCR hükmen ulanmalı diyorlar. Üstüne de bulan ulanyan yankı PCR yankı çöp çağışlar ol adatı yankı aydışınmayalı bir medisinski dermanhanalardaki adatı çöpler değil. Bular yürüyte şolar yal çöp tayarlap indi ne etmeli PCR hükmen edilmeli. Ne için edilmeli? Yankı maksatlarına yetmek için edilmeli. Kesel yanıtmalı. Galp netice almalı. Statistikanı yatamalı. Azin PCR geçirmeden de statistikany galplaşdyryp bilen ok. Sanlarym galdyryp bilen ok. Öz nemäňe görä. Te şo PCR ýatyrsaň, bilen bar proýekti çalyşaýar. Şoň üçin bular şok gidip otyr. Şo PCR test tawşyrmaly, ödem ýöne her ýerde tawşyrmaly. Bir adam etjek bolan häzir käbir ýurtlarda bir şäherden beýlek şähere etjek bolan ýa test tawşyrmaly otyrlar käbir ýurtlarda. Goň şu ýurda çykjak bolsaň test tawşyrmaly otyr. Üstüne de men geçen gepleşimde aydypdym. Britaniýa Saglyk Ministrligi eýen boýun şo PCR testiniň bizde geçirilýän şo çagada şo bize dürtülýän şo çöpüň ujundaky pagtaçyk näme bilen imitlendirilen eken şoňa näme singdirilen etilen okside İngilizce okis etilene diýilýär. Orçça türkmençede etilen oksidi diýip bir element da, howply element. Adamyň genetikasyna, DNK-syna çenli täsir edýän element da. Şoň bilen şonu dezinfeksiýa diýerler. Olam haçan boýunallylar, bu adam üstü açylan soň beýleki alymlar, beýleki medikler şoň üstüni açandan soň şol sonra bilen Britaniýanyň ýanky Saglyk Ministrligine raýatlar ýutup Siz dogrymy ýa ýalanmy diýip. Saglyk Ministrligimiz öz jogapkärçiligini öz üstünden aýyrmak üçin boýun almaly bolýar. Yok diýse ertek gün üstü açylsa ýankyn yok diýen adam aýagdalap turmaýa gitmek mümkin mysal üçin. Ahyrsaň bular näme diýip üstü açyljagyny açylan soň ýan şol adam hawa diýär, şo diýär, şolar ýaly element. Ulanyas näme üçin ulanyas? Şo diýär, şo pawta çöp çagaçlaryny ziýansızlandyrmak üçin ýa-ni şo taýda diýär başga mikroplar bardyr, nämeler bardyr, şonu dezinfeksiýa etmek üçin. Indi beýle kalymlar aýdýar, medikler aýdýar. Hawa diýär dezinfeksiýa etmek üçin müň sany serişde bar, sen gelgelinni şol etilen oksid ulanaýmalymy diýär adamyň genetikasyna ziýan ýetirýän. Üstüne de onkologiýa kesellerini provosirleýän şonu aňsatlyk bilen döredýän element ekon. Olam ýan deriňelenen barlananam 2016-njy 2015-nji ýyllarda bu arada ýürüti almy işlerim ýazlan men bir kasansyny size geçen kepleşimde görkezdim. Şol onkologiýa keselini döredýän element şu diýip. Genetika yankı DNK täsir edýän element diýip şo taýda ýazylýar. Bularym gelip şol element ulanan bolýarlar. Näme üçin? Şo jagada çöpüň ujuny dezinfeksiýerlemeli mişin. Başga her işte yok ýa. Görüňňe bulan edip berýär. Indi şo jagada çöpüň üstüne edilýän oýunlar hakdaýadyr, gurrun edýär. Indi tanjyma geçelim. Tanjyma geçdik. Indi şu wagt köp adam bilen nokta şu bire edilip berýän häzirki tanjymyň synyň edilýän tanjymlardyna düşünýän ok. Şolaryň köpüsi var häzir synagdan hem geçen ok. Şular ýaly gyssaly bir ýylyň içinde diýen ýaly olar ýaly güýçli tanjym döredip bolan ok. Şular ýaly güýçli netije berjek. Oňy netije berjek tanjym döredip bolan ok. Bolan tanjym döretdik diýip birinji gedek eglan edilen wagtyndan bäri geçen Thomasdan bäri bar ýok, bir ýyl geçdi. O bir ýylyň içinde bular ýaly tanjymy hemme barlygdan hemme şoň geçmeli stadiýalaryndan geçirip bolan ok. Oňa garaşmaly, oň netijesine garaşmaly. Meýletinçiler hawa barypdyr, meýletinçiler öz janlaryna risk alyp şo pul jagalarına gydyklanma bildirip öýslerine tejribe geçirtýärler hawa. Geçirdiňiz birinji stadiýasy bar, ikinji stadiýasy, üçüncü stadiýa, bir giden stadiýadan geçirmeli. Ondan öňüne janlarlarda geçirmeli. Bular haçan janlarlarda geçirip ýetişdiler. Geçen Thomas oýlanyp tapylan bu dermanlary bu tanjymyň içindäki näme kampaniýatynyň berýän netijesini bilmek üçin bular haçan janlarlarda geçiripdirler. Janlarlarda geçirilen ok. Geçirdik diýmekleri mümkin ýöne bir kaýyň içinde o netije alyp bolan ok. Sebebi bir RNK vaksina diýmek sen ýene de sen genetikaňa täsir edýän genetik önümlerden varat vaksina ol.
O sen genine nähil täsir edýär, o sen immunitetine nähil täsir edýär bolýar, bir kaýdan täsir edip biler, ýene bir ýyldan nähil täsir etjek bol. Oň nähili uzak dowam etjek, netijeleri nähil boljak. Ýok, bular onu anyklaşdyrjak bolanoklar. Indi şu an hay-hayly ne post-sowet döwletlerinde, olar ki SNG döwletlerinde, gıda döwletlerinin içinde iň häzir köpden ýaýran tanjymdan biri Xitayın tanjym bilen bir hatarda ortiyetde döredilen Sputnik tanjym. Indi ýöne şonu alyp görelim. Sputnik tanjymynyň özi geçmeli barlyk stadiýalaryndan geçdimi? Indi şol ortiyetin Sağlık Ministerliginiň börüçe bir reýestri bar. Gosdaşny reýestr lekarstwnyk stres derman terişlerini hasaba alınýan bir reýestr bar. Şu taýda da teresdeňiz ýokarda indi. Şu saýtyň özüniň ady näme? Rosminzdrav demek ortiyetin Sağlık Ministerinin saýty demek. Teredin. Ortiyetin Sağlık Ministerinin şolar ýaly saýty bar, o taýda da derman önümleri registrasiýa edilýär. Şolaram eger häzir kwasynagdan geçirilýän bolsa, şo synaglaryň hemme stadiýalar şo taýda görkezilmeli. Indi biz näetdik? Indi şu taýda girýän, şu taýda naýmenowanie lekarstwного препарата diýär, şol ýa-ni derman önüminiň ady diýär. Şu taýda biz COVID dip goýýar. COVID üçin döredilen derman. Indi şu taýda basýar, naýçy dip biraz garaşyan bolin şu taýda COVID üçin koronavirusa garşy döredilen hemme ýa-ni sanjymlaryň atlary peýda bolýar. Indi seredin nämen görkezjek bolýar şu taýda. İlkinji döredilen sanjymlaryň biri 25-nji awgustda döredipdir. Şu taýda seretseňiz data sozdaniýa diýär. Şol döredilen wagty 25-nji awgustda näme? Gam COVID vak diýilen näme? Häzir kwagt ulanyp bölen sanjymlaryň biri. Häzir kwagt ortiyetde ýalňyşmaýansam 5-6 tany görnüşli ulunýar. Şol ulanyp bölen tanjymlaram entek geçmeli, synagylaryndan dolup geçmedik. Indi biz seredelim. Şu taýda döredilen wagty bu taýda ady, ýa-ni tanjymyň ady. Buny soň döredilen institutyň ýa laboratoriýaň ady diýär soň şu taýda. Soň haýsy ýurt şonu öňüripdir. Ondan soň ýa-ni привлечённая разработчик. Indi şol işe çekilen haýsy guramalar bar, şoň bilen meşgullanan, şoň üstünde işlen. Indi seredin natşala data diýär. Haçan şonu tyýine gedip başlapdyrlar. 25-nji awgustda, geçen ýylyň 25-nji awgustunda şonu tyýine gedip başlapdyrlar. Indi şo tyýine haçan gutarmaly? Indi kyýlyň 2022-nji ýylyň 31-nji dekabryna gutarmaly. Ýene 1,5 ýyl tegerekden gutarmaly. Şo tanjymyň tyýine. Emma şu tanjym häzir edilip bör. Tyýnagdan geçip dolu gutarmadyk. Iň soňunda näme diýär? Şu taýda näme ýazmaly? Количество медицинских организаций şonu ulanýan, ýa-ni häzir kwagt şonu tyýine gedip beren 25 tane gurama bar. Näçe tane adamda tyýine gedilýärmişin? 40 000 tane adamda tyýine gedilýärmişin. Niseret iň soňunda sastaýany häzir kwagt şo tyýinagyň stadiýasy nähil ýagdaýda проводится. Проводится diýmek geçirilip ýör diýmek. Şo tyýinagy ýene geçirilip ýör diýmek. Haçan gutaran bolsa akonçuna diýmeli şu taýda. Şo däl geçirilip ýör diýmek. Şo waksina häzir kwagt tyýine gedilip ýören waksina häzir adamlara urulyp ýör. Şu näme? Biz geçen kepleşikdemiň birini aýdypdym. Nürnberg kodeksi diýip bir zat bar. Dermanlary adamlaryň öz istegi bolmadan adamlaryň üstüne şon tejribe etmek bolanok. Ol genotsit, Nürnberg kodeksi. 10 tane maddadan ibaret Nürnberg kodeksi gadagan edýär dünýäniň hemme ýurtlaryna. Dünýäniň hemme ýurdu tarapyndan Nürnberg kodeks hem kabul edilen kodeks. Medisina synagyny geçirmek bolanok adamyň öz istegi öz meýletin barmasa bolanok. Istesine de şoň medisina synagyny aýtmaly. Sen şonu isleýänmi diýip öz islegini almaly adamyň. Bular näme diýär häzir ortaýda bar? Mezur edýärler. Seni işden koýýarlar, okudan koýýarlar. Sen tanjym almadyňmy? Almadyk bolsaň işden gidiver. Ýa-da tanjym alyp gel. O kanuna garşy ho. Nürnberg kodeksine garşy genotsit teň şo ýa-ni kampaniýalaryň eýesi bar, ýa institutlaryň rektorlary bar, şonu talap edýän, ýa moglum bar. Sizi genotsidde mezur edýär, genotsit derejesindäki eksperimente mezur edýärler. Köpüsi şoňa düşünen ogam häzir bar. Indi bilen bir derman, bir tanjymdan biri, ýene biri şondan bir azajyk öňdöredilen ýene bir tanjym bar. O haçan döredilipdir? 2-nji iýulda döredilipdir. On döredilen institutyň adamyna şu taýda ýazylygy. Ine dermanyň ady şu taýda ýazylygy. Gam COVID vak M kombinirованная векторная вакцина для профилактики. Şuna eşdiýänsiňiz.
kombinirowna vektorna vaktsina häder kawat şulam edilipdir. On dönem şu Gamaleya Institutu yankı Minzdrav'ın inni haçan tıyına edilip başlanıptır natşala data başlanan vakti 2. iyul 2021. Ondan öňde bağışlan geçen ýylyň iyuluna däl ol. Şu ýylyň iyuluna tıyına edilip başlanan ýöne şu adam şu edilip berdi. Herediňni haçan bu tormaly şol tıyına 2023-nji ýylyň 31-nji dekabrynda ýene 2 ýyldan gowrak wagt bar. Şoň bu tormagyna tıynyň bu tormagyna. Haýsy stadiýada şu wagt häzir kwat pravodiýetsa, şu adam geçirilip ýör. 660 tane adamın üstünde. Emma şu vaksine henidem urulya adamlara. Yan döredilen vaksine şu adam urulup ýör. Indi yeni biri başlaydı. 26. iyulda şu ýylyň 26. iyuluna döredilen vaksine var. Häzir şola minha synagda pravodiýetsa henidem gutoronok. Haçan möhlet gutormaly 2022-nji ýylyň 2 martynda gutormaly syna. Yeni bir vaksine var başlaydı. Şu ýylyň 4-nji martynda Favipiravir Covidalayak ulamurlup ýör. Buňam synagy 2022-nji ýylyň 31-nji dekabrynda gutormaly. Yeni bir vaksina var. Ine iň ýerki vaksinalaryň biri 16-njy iýulna, geçen ýylyň 16-njy iýuluna döredilipdir. Oňa adam gamkabik we kombinirowna vektorna vaksinalar profilaktiki ýokorkyň adyna meňdeş. Indi şol hamala şoň synagy geçen ýylyň 31-nji dekabrynda gutoranmışyn. Indi şuňa teredin. Geçen ýylyň 16-njy iýuluna başlanýan synagy ne teredin şutaj? 31-nji dekabrynda da gutorýamşyn. 6 aý içinde synagy gutorýamşyn. Indi şu synagy gutordy diýilýän indi şutajda da iň soňunda ýazylanlar. Zaвершено diýmek tamamlandy diýmek. Teredin. Indi şulan gutordy synagy edildi diýilýän waksinasyna ananyp boljak datmy. Elbetde ananyp bolmajak. 6 aý içinde sen nädip ony janarlarda synagy edip ýetişdiň. Sen nädip onuň adamlarda ol bir näçe stadiýa geçmeli onuň adamdan ilki bir toporuny birinji synagy etmeli, soň garaşyk görmeli, oň näçe netije berýär. Onuň belli bir alynan netijelerden soň ikinji stadiýasyny elan edýän. Oňam netijesine garaşyp, oň netijesini barlamaly, ondan 3-nji stadiýa diýilýär, ol stadiýa gitmeli. Bular bolsa 6 aýyň içinde bular hamala janarlarda da geçiripmişinler, adamlarda da bir näçe ýanky hemme geçirmeli stadiýasyny geçirip diýinipmişinler de 6 aýyň içinde ine alyň diýýär adamlara urup atýar. Şulam ine ananyp bolmajak zat. Medisina praktikasyna 6 aýyň içinde şolar ýaly güýçli preparat, güýçli tanjym ulanjak giýrilen ok, giýrilen ýeri ýok. Şoňa garşy medikler çykyş edip otýar. Indi yeni bir vaksina, ine bilen başgaça görnüşi, Gamkavit vak Lio diye kombinirowna hemmeten bir meňde şiragat dilen. Bulam nämemişin? Bulam şol ýanky 31-nji dekabrda geçen ýylyň gutorupmuşyn. 6 aýyň içinde şonu bitiripmişinler. Buna murup berler. Indi şu ýylyň geçen ýylyň 13-nji oktýabrynda yeni bir zat döretdiler bular. Şula murulup ber. Covid vak kombinirowna vektorna vaksina. Bulam haçan gutormaly? Ine şu ýylyň 31-nji dekabrynda gutormaly. Ýöne ona mäder urup berler şu vaksina, ýere pravodiýetsa, henidem geçirilip ber. 4 fazadan geçmeli. Şu taýtledin 4 sany fazasy bar. 3-nji fazasy geçipdirden 4-nji näder geçirip berler. O 1-2 sany faza bilen gutoranok. Ine ýene biri bar. Şu ýylyň 2-nji aprelinde döredilen vaksina, Covid globulin diýip adlandyrylýar. Olam orfiýetde döredilen başlanan tejribe başlanan wagty 2 aprel utormaly wagtym 2023-nji ýylyň 31-nji dekabry bulam urulyp berilen vaksinalaryň biri bulam henidem geçirilip ber. Görşüňiz diýäl adamlar şuň içinde barýar 2 tane vaksina synagdan geçirildi diýilýär. Emma ýan kaýdyşmýaldy orfiýediň häzir şu tanjymlarynyň hemmesi urulyp ber adamlara. 5-6 tane görnüş urulýar. Şolong diňe 2 synagdan geçdi diýilýär. Ýöne onum şu höli ýagdaýda 6 aýyň içinde geçdi diýilýär. Olam geçmedigi belli zat. Şu geçdi diýilenem senin bedenine kabul etmekligiň özi tejribe derejesinde zat. Ýöne galany tam synag edilip bermen ýa görkoşum ýaly. Şolara minni sizi berýärler. Öýlerine bir diýe öýler aýatlaryna size diýip berýärler. Hemme ýerlerde iyi berip otyrlar. Indi Hataýyň näme şundan ýetmişik mine size köp adamlar biziň raýatlarymyzdan köp Hataýyň tanjymyny alýarlar. Hataý ortiýetden hem soň döretdi.
Ben geçen gepçeşimde de aytdım. İlkinci bolup orfiyet ötdi. Iň ilkinjilen biri bol. Ýöne orfiyetde de entek synalar gotormadyk. Diňe ikisine geçirildi diýle, ýanky syna gotordy diýle, olam 6 aýyň içinde. Olam bolmajak. Galan ýurtlaryň hemmesine haýsy ýurt öretdim diýäsen, Britaniýa öretdim diýsen, Amerika, Germaniýa, Hatay, hemmesi hem orfiyetden soň öretdi. Hemmesinin hem entek synadan geçmedik adamlar. Synadan geçmedik. Sancımy adamlara etmeklik genotsit. Genotsit ýene bir gede gaýdýan. Şo genotside garşy sizin garşy durmaga, hemme metodu ulanyp garşy durmaga hakyňyz bar. İslenlik metodu ulanyp şoňa garşy durmaga sizin hakyňyz bar. Şonu öz üstüňizde tejribe geçirtmeligi. Hiç bir hökümet, hiç bir medisina guramasy size şunu ýalsyna edilýän vaksinany urmaga haky ýok. Diňe bir haky ýok diýen şo jenaýet, genotsit derejesinde jenaýet edýär. Ertek gün şolar jogap bermeli. Men buýrugy ýerine ýetirdim diýip sapap bilmeli şolar. Şo haramzadalar bilmeli edýän işini. Indi gelin näme edip görelim. Amerika Birleşen Ştatlaryna nähil. Köp adamlar men biziň ýyllaşlamy türkmenler Amerika Birleşen Ştatlaryna sancym alypdyrlar, näme alyp berler. Şolaňam hawary ýok. Amerika Birleşen Ştatlaryna orfiyetden tapawutlukda hatda şo taýda registrasiýa edilen sancymam ýok şuň küneçen. Diňe awgustyň 20-sine ilkinji gerek ýekeje sancym hasaba alyndy da ruhsat berildi. Şoňa ýaňyzmy? Ina men size resmi saýtda görkezdiň. Amerikanyň edarasy we oňa adyk we German ýönümlerine gödäwçilik edici müdürlük diýilýär. US Food and Drug Administration. Şu edara German ýönümleriniň ulanylmagyna ruhsat berýän ýa-da gadagan edýän guramlaryň biri. Bundan daşary, bundan ýokurda Saglyk Ministrligi bar. Department of Health and Human Services diýip Saglyk Ministrligi bar. Ýöne näme şindir Saglyk Ministrligi şu guramaň edýän işine goşulanagam, näme edýäňem diýen. Indi bu guramada näme edýän edipler? Bu näme etdi? Geçen ýylyň 2020-nji ýylyň 20-nji noýabrynda synagdan geçmedik. Sancımları, sınavdan geçmedik Germanlara, adamlara sancım etmek barada adatdan naşar bir düzgün girdi. Şu düzgünün adam Emergency Use Authorization for Vaccines diye. Bu näme diýmek bolar türkmen dilinde adatdan naşar ýagdaýda ulanmak üçin oňlanan vaksinler. Geredim, ruhsat berilen diýilen söz ýok, şurada authorization diýen söz bar. Oňlanyny ýöne ay bolýarly diýildi. Emma şol tasdiklanan bol ýagdaýynda onu approved diýen söz ulanmaly. Approved. Bularny näme diýär? Bizde diýen bolýar adatdan naşar ýagdaý döredi, kesel ýaýrak edip barýar. Biz şoň üçin ýa synagyň Germanlaryň synagynyň soňuna çenli garaşyp durjak däldi. Biz adatdan naşar ýagdaý görünüşinde şo Germanlar sancymlary giýirdijek diýip. Bolýany giýirdiň. Geçen ýylyň ýene gaýtarýan, geçen ýylyň 20-nji noýabryna şu düzgün giýirdiler. Şo düzgün bilen birlikde de AstraZeneca, Moderna, Pfizer, şolar ýaly bir giden sancymlary urmal etdiler. Ýöne şu düzgünne önseriň, şo taýda şu düzgün önseriň näme diýilýär? Şoň ikinji bölüminde, şoň ikinji bölüminde aýdýar Emergency Use Authorization, ýagny adatdan daşary ýagdaýda ulanmak üçin oňlanan düzgünüň mehanizmlary nämeden ibaret? Şunu diýär, şu düzgünüň esasynda adyk we German ýönümlerine gödäwçilik edici müdürlük, ýagny FDA may allow the use of unapproved medical products. Şu edara diýär, şu müdürlük diýär, henüz tasdiklanmadyk medisina önümünün ulanylmagyna ýol berip bilýär diýär. Şu edara öz-özüne aýdýar. Biz diýär medisina barlygyndan geçmedik önümlerine ulanylmagyna biz şu täze düzgün boýunça ýol bermäge hakly diýär, öz-özüne hakly. Gün aýdyp otur, unapproved, henüz tasdiklanmadyk, barlygdan geçmedik medisina önümlerini adamlara urmak, sancym görünüşinde urmak bu. Biz öz-özümiz diýär, kanun, hukumat bar etdik diýär. Bolýany ona medipsiňiz. Ýöne şonu çäklendirme barmy? Belli bir çäklendirme bar. Gelin seredeliň. Şu düzgünün iň soňundan ikinji bölüm bar. Şundan näme diýär? Şonunny sancıma alýan müşterilerimizi biz näme bilen nähili habardar etmeli, näme maglumat bilen habardar etmeli. Biz diýär şo sancymyň
hayri ve tevekkülçülükleri barada diye biz onları haberdar etmeli. Indi nähil görnüşde haberdar etmeli. Sancımın diye peydatı, bulaýmak mümkün peydatı ve tevekkülçülükleri barada. Inny diye FDA demek yani adyk ve derman önümlerine gödäwçilik edýän müdürlük must ensure that recipients of vaccine under the EUA are informed. Yani diye şu çäde düzgüne göre diye şu edara bizim edaramız diye adamları yani şu sancım alyan adamları haberdar etmeli. Ne manada haberdar etmeli? Haberdar sandalya soňa diye. That FDA yani bizim müdürlüğümüz has authorized the emergency use of vaccine of the known and potential benefits and risks, the extent to which such benefits and risks are unknown. Inferring such benefits and risks are unknown. Bedimekle näme diye? Biz diye öz müşterilerimizi, şu sancım alyan müşterilerimizi her taraplayın maglumatlar bilen üpçün etmeli. Şol sanna häzirki ulanylýan sancymlaryň berjek peýdasynyň we ziýanynyň bize heniden belli dälligi baradaky maglumat bilen üpçün etmeli. The extent to which such benefits and risks are unknown. Bize de ma'lum däl şoň netijesi ýa. Ondan soň ýene näme diýär? That the people have the option to accept or refuse the vaccine. Adamlar diýär, şoň üçin adamlar şo sancymy kabul edip bilerler, inkar edip bilerler. Şoňa şu adamlaryň hakynyň bardygyny düşündirmeli. Şu dokumentde, resmi dokumentde ýazylgy. Indi Amerikan Birleşen Ştatlaryna şu edilen Bizim raýatlanmadan, sancımalan raýatlanmadan sorak görüň şol medisina edarasyna baranlaryna şonu düşündirdilermi? Sen şu sancımı almaga hakyň almalyga da hakyň var. Şu almadyň diýip hiç kim sana adar bermeliler. Näme üçin? Sebäbi şu edýän sancymdan sana nähil netije berjegini benim özümden bilem wagt diýmeli. Şu dokument şonu talep edýär. Medisina edaralarynyň, hökümet edaralarynyň. Şu dokument şonu talep edýär. Size gelen müşteri düşündirmeli. Şu dermanyň size nähil täsir etjegini bilem wagt diýmeli. Sebäbi bilen oklar. Sebäbi synak derejesinde şona möller boyun alyp otýarlar. Indi seri dokument ýüzünde boyun alan bolýarlar. İş ýüzünde şoň gurrungy memeden ok şu gurama ödem gurrungy neden ok. Näme üçin ertek gün bu gurama birden käsuda şeklen ýagdaýynda şey diýip kağıt gorkup aýtmaly. Haýby ýazdyga. Bizde ýazdylygy dur. Siziň saýlamaga mümkinçiligi bu adamlar isleteňiz edin, ettirin sancymy, isleteňiz ettirmeň sancymy diýip ýazdylyga diýjek bolar. Emma iş ýüzünde nähil bolýar? Seni edaraň başlygy aýdýar, sen sancym almasaň işläp bilen ok diýär. Sen näme etmeli ýankyja? Düzgüni eliň alyp barmaly, näştaýda şeýle ýazdylygy, intak bir syýnak edilýär, men aljak däl. Näştaýda ýazdylygy men isletem almaly, islemesem almaly. Diýip iň bolmanda şo dokumente şu edaraň ýol başçysyna gol çekdirin. Şo dokumente gol çekdirin. Men şu edaraň başlygy men şu dokument bilen tanışdym, dogrudan şeýle zat ýazylgy eken, ýöne şoňa garamazdan men öz şu işgärimden plan ýiften sancym almagyny talap edýäni bol çekdim. Ana şo gaýraty bolup sırtynda gaýraty bolup bol çekip bilýärmi? Talap edip bilýärmi? Jogapkärçilik üstüne alyp. Şoňa bol çekdi ertek gün sana bir zat bolsa, size bir zat boldy. Ine meni mejbur etdi. Şu resmi dokumente garamazdan meni mejbur etdi diýip arkaýyn suwda çekilýär. Şonu ýaldyrak bir adaçyk bar ha. Kelleýär işleri pereket etmeli. Bolmasa biziň ana görgüli işlemeden köp ýam alypdyrlar sanjy. Şu dokumentlerim öwrenen oklarym, bilen oklarym, teleýär buny reklama da eden oklar. Bizim şu zatlar öwrenip ýydygy derli pikir alyp duramyzdan soň üstünden bar ýa. Buny öwrenmeseň şuň gola gazaklanyp şu toparlar, şuň öwrenýän spesialistleň toparlaryna girip, şolaryň pikirlerini dinlemeseň bilibem bolan ok bu zatlaryň köpüsi. Indi seredin Amerikan Birleşen Ştatlaryna men aýtdym şu çakaşyny Awstaýna şenni hiç bir derman, hiç bir sancymyň hiç bir görnüşi resmi ýagdaýda kabul edilmedik, ýagny tasdiklanmadyk diýdim. Hakykatdan hem şeýle Awstaýda da ýazylgy. Indi şonu bilmek üçin bir näme diýär? Şu gurama, ýani Food and Drug Administration diye adyk we derman önümlerine gödäwçilik edici müdürlük diýäniň saýtynda ýakynda täze bir maglumat peýda. Onun näme diýilýär? On August 23rd, 2021,
the FDA approved the first COVID-19 vaccine. Şu yılın 21. yılın 23. Ağustos'unda diye Amerikan Birleşen Ştatlarının yankı adık ve derman önümlerine göre uçuluğu müdürlüğü Birleşen Ştatlar'da COVID'e karşı ilkinci sancımı tasdikladı diye. Sancım haçından veri edilip adamlara geçen yılın noyabrından veri edilip adamlar geçen yılın noyabrından beri hiç il tasdiklanmadık, bağırlardan geçmedik sancımları size edip görürler. Şimdi gelip 23. Ağustos, şu yılın 23. Ağustos'da birinci sancım resmi yağda tasdiklandı. Ona bir odaydı o yerine şutaydı. Demek sizin üstünüzde geçen yılın noyabrından beri hentek bağırlanılmadık, deringelinmedik, anıklanmadık dermanın sizin üstünüzde sıyınak edilenliğini boyun alıp oturuyor şu kuramağın özü. Şu geçirilen hem sancımlar şu günkü çenli, sıyınak edilen sancımlar olam yankaycısım yani Nürnberg Kodeksinin düzgünlerini bu diye olam genosit derecesindeki cinayet. Şunam şutayda boyun alıp oturuyor. Yine adamlar. Bolya indi yankı kabul edildi. Birinci gedek sancım yankı registrasiya edildi değil yani neme olam şu yankı Pfizer. Pfizer'ın bir görünüşü. Şunu registrasiya ettiler birinci gedek. Yani olam yeni daydışım yani geçen yılın Thompson'una dörödülen ve şu yılın Thompson'a çeni doğalı sıyınaktan geçmeye hakkı yok. Şuna minni biz tasdikladık, bağırladık, aydı yansız neyme diyen bu tasdiklan oluyorlar hedir. Onun bir giden hedir neticeleri adamlar gırıp oturuyor, adamlar ketele tedavir ediyor. Yani Pfizer diyen de adam. Tasdikladık değil yani adının özünde nedir bir giden keteliyor oturuyor. Şimdi neyme diye şu Amerikan Birleşen Ştatları'nın kabir doktorlarının açık çıkış ediyorlar. Şu tayda bir Birleşen Ştatlar'da bir kurumu var, CDC diye ketellere kontrol etmek için federal merkez var yürütü. Şunun içindeki işgallerden yine şu doktor Amerikan Birleşen Ştatları'nın doktorlarının biri, tanımal doktorlarının biri Peter McCullough. Şunun içinden niye, şu kurumun içinden niye bana diye malumat veren lukmanlar var. Şolun aytmağına göre diye sancımdan ölen adamların tani 50.000 diye Amerika'da. Eyyem diye sancımdan ölenler. CDC claim injections have already killed 50,000 Americans. Yani şu malumatam gidilýärler. Ödem şu bir açık ön çıkış edýän ben şu taýdak tanışlam diye içinden alýan malumatyma göre diye. Eğer adamdan 50.000 töwre adam diye. Ýöne bilam az. Hakiki resmi görkezilýän has onun ýöne şu 50.000 ama. Näme üçin? Sebäbi bular hakiki statistikany beren ok. Ine sancım alny, ine bir sancım onça ölýän adamdan sanyny ýöredýär, belde bir hasawat ýok bularda. Ýöne ne edip bolýar? Ne edip bilip bolýar? Şu Amerika Birleşen Ştatlaryna şu görkezilýän 50.000 sanyny azlygyny täp. Ne edip bilip bolýar? Käbir Ýewropa käbir ýurtlarynda şu hasap ýöredilýär. Şu hasap ýöredilýär. Ýöne şu teredin şu Amerikada ulanýan sancymlar şu Ýewropa ýurtlaryna ulanýar. Indi gelin alyp görelim. Britaniýada şu hasabat ýöredilýär. Şotlandiýada şu hasabat ýöredilýär eken. Indi deňeşdirip görelim. Küçücük yurtta Şotlandiýa diýil. Bar ýok 5,5 milyon ilaty bar. Türkmenistanyň ilaty. Şu taýda sancymda näçe adam ölüpdir? Ondan şonu köpeldi ämeli. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ilaty bir ýa Şotlandiýanyň ilatyndan 60 esse. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň 330 milyon adam, o taýda bar ýok 5,5 milyon adam. Britaniýada 68 milyon adam. Indi Britaniýa bilen deňeşdirýär. O taýdaky maglumat näme derejede dogruka? Ine statistika terederim. Ede serinin şu taýda Britaniýanyň bir ýa Sağlyk Ministrliginiň görýüçe saýty bar. Ine resmi saýt şu taýda Go UK diýiligi, şu hökümete degişli saýt diýiligi şu ýokardan ady bardyr. Public Health England diýär, jemgyýetçilik Britaniýanyň jemgyýetçilik saglygy diýmeklik aňladýar. Ine şundan näme şu taýda statistika getirilýär. Statistikada näme şu sentýabr aýynyň başlaryna çenli alınan käbir hasabatlar görkezilýär. COVID-19 Vaccine Surveillance Report. Şu vaksin bilen baglanyşykly, sancym bilen baglanyşykly hasabat berilýär şu taýda. Indi şu 16-njy tahypatynda bir täsin bir maglumat da adamlar inferiň şu taýda. 16-njy tahypatynda bir tablisa bar şu taýda, tablisa bar. Ine şu taýda, seredin. Şu taýda şu maglumat gizlenilýär. Bu maglumat bir giden beýleki maglumatlar bilen garmygat edip üstügen bilen maglumatdan biri. Buna ýöne biz şu tejribeli medikler bilen pikir alyp göremizden soň şu dağdan üstüne açdyk. Ne şu taýda statistika getirilýär. Näme statistika? Şu vaksina şu tancym boýunça gödäwçilik edilýän hasabat şu.
Indi şu taýda näme demek hatabat getirilýär? Şu ýylyň, ýagny 2021-nji ýylyň 32-nji hepdeti bilen 35-nji hepdetiniň arasynda ölen adamlaryň statistika, ýa-ni COVID-den ölen adamlaryň statistika bar. Şu taýda seredin death within 60 days of the first positive COVID-19 test. Seredin şu taýda diňe sancym bilen baglanşyk gelýär. Umuman şu ýylyň 32-nji hepdeti bilen 36-njy hepdetiniň arasynda 36-njy işte 35-nji hepde. Seredin 32-nji hepde awgustyň başyna gabat gelýär. 32, 33, 34, 35. 4 sany hepde geçýär. 4 hepdede bir ay alýar. Seredin şu ýylyň awgustyň aýynyň başyndan sentýabr aýynyň başyna çenli Britaniýada COVID bilen keseller öleniň sany 4 hepdeň içinde bir aýyň içinde jemi sany ine şu totallyar şu sany jemi öleniň sany bilen ýaşyna göre. Seredin 18 ýaşdan aşagda bary ýok 3 adam ölüpdir. Hakykatynda Lukmanlar aýdýar 12 ýaşdan aşagda ölýän çaga ýok diýerler. Şoň üçin enatalar men size aýtjak bolýan çagaňyda asla sancymy etdirme. Asla çagalar ölene okşonman. Indi seredin bir aýyň içinde 18 ýaşdan aşagda bary ýok 3 tane çaga öldü diýe. Ondan 18 bilen 29 ýaşyň arasynda 24 adam ölüpdir. 30 bilen 39 ýaşyň arasynda 58 görşüňiz diýeli. Adamyň ýaşy garradygyça ulullygyça ölýäniň sany köp. 80den ýokurda öleniň sany iň köpi has köpi. Seredin şu jemi şu COVID keselinden ölen adamlaryň sany. Men o sany ýazdym. Jemi ölen adamlaryň sany 2737 adam ölüpdir bir aýyň içinde. COVID keselinden. Indi seredin şolardan not vaccinated tancym almadyklar sany şu. COVID bilen keseller bir ýöne tancym almady. Indi şu taýda ýene şu taýdaky sütünne 1, 2, 3 tane sütünne siz tancym alan adamlaryň sanyny görýäňiz. Näme üçin bir 3 tane sütüne bölünipdir? Ene şu taýda, soň şu taýda, biram şu taýda. Näme üçin 3 tane sütüne bölünipdir? Sebäbi şu sütünnäkiler bir tancym alanlar. Bir doza alanlar, şu tancym alanlaryň soň bir gün bilen 20 gün arasynda şolar COVID bilen kesellerdir. Adamlar ünslerin şulan hemmesi COVID'den ölen adamlar şu taýda. Ýöne şu taýda ýene anyklaşdyrýarlar. Birinji doza tancym alandan soň bir gün bilen 20 gün aralygynda keselleriniň sany şu diýip görkezýär. Bu taýda känäle eken bir doza alandan soň keselleriniň sany känäle. Ýöne bir doza alanlardan soň 20 günden köp geçen soň, 21 günden köp geçenden soň keselleriniň sany urtup artdy. Ondan soň üçüncü tütünne ikinci dozany alan adamlar 14 günne 2 hepdeden köp wagt geçenden soň şolar COVID bilen keselläp ölüpdirler. Ene şu taýda görkezýär. Indi seredin şu 3 tütünne jemi adamdan bir sancym alan ýöne 20 gün arasynda kesellänler bar. Soň adamdan ýene bir sancym alan ýöne 21 günden köp wagt geçenden kesellänler bar. Biram 2 sancym alyp 14 günden köp wagt geçenden soň kesellänler bar. Indi men şularyň hemmesiniň sanyny sanadym. Sancym alyp kesellänniň sany men aýtdym tutuş jemi sany, ýani COVID'den ölen bir aýyň içinde ölen adamdan jemi sany şunu hasaplasaňyz, jemi sany 2731 diýdim. Indi şolardan tancym alandan soň keselläp öleniň sany 2033. Adamlar ünslerin 2731 adamyň 2033'ü tancym alandan soň keselläp ölüpdir. Bary ýogy 698 adam tancym alman keselläp ölüpdir. Şeýlelikden näme görýäs? Tancym alyp kesellärniň sany, tancym alman keselläp öleniň sanyndan 3 hesse köp. 3 hesse tögere köp. Indi bizim käbir illeşlenmeli ýa-da meni bizar eden bir kommentar etýär alay. Ol ýa tancym alandan tancym alsaň diýä kesel ýeňil geçirýärmişiň soň şunu almaly näme diýip ol propagandalar telewizorun ýaşygyndan propaganda edýänler söýdüni judu oturanlar bar diýär, gözüni gulagyna şey tykyp. Şo taýda näme diýildi? Şolar şo kukuşka ýaly ýa-da togatugş ýaly gaýtalaýarlar. Tancym almaly, tancym alsaň keselleseň hem ýeňil geçirýärmişiň. Hani ýeňil geçirýän ekenlermi şolar? Tancym alandan soň şol ödem ünslerin adamlar. Tancym almaga baraňda sen keselli bolsaň saňa tancym edilen ok. Ýewropada, Amerikada
Şo düzgün var. Sen Covid bilen kesellerini on taňa tanjym edilenok. Sen baran wagtyň şol adamlar baran wagty şolarda kesel ýok diýmek aňlady. Şo ýanky 2033 tane adam var. Şolar tanjym alan wagty olardan tek kesel ýok. Şo tanjym alanlaryndan soň şu bir aýyň dowamynda maksimum bir aýyň dowamynda şolarda Covid keseli peýda bolup ölen adamlar şu taýda ýanky ölen adamlar sany. Hawa inni tanjym ýeňilleşdirýän ekenmi? Keseliň derejesini, keseliň geçişini. O akmaklar wa aýyna doktor falan doktor beýdidi. Ana telewizde eýdi oturlar ana tanjym alsan ýeňil geçirýän üçin şoň üçin almaly. Hany ýeňil geçirilýän? Ana statistika. Resmi statistika şu. Inni Şotlandiýa bilen deňeşdirilýär. Bu Britaniýadaky tan. Şotlandiýada ilat 10 milyon adra, Britaniýada 68 milyon ýetdi. Ine şu Şotlandiýa hökümetiniň faýty Public Health Scotland diýeni. Bu taýda da Covid'den ölen adamlar bilen baglanşykly statistika berilýär. Indi şu statistika şu ýylyň iýununa çap edildi. Indi şoňa teredilen buňa 28-nji tahypatynda şu Covid'den ölen adamlaryň sany getirilýär. Ine 27, ine 28-de geçdik. Teredin şuta. Bulan gömülen, bulan mara şu 28-nji tahypanyň içine salýarlar ýanky statistika. Ýöňüne getirenoklar, ýöňüne bölgeden başga sanlar getirýär. Onuň oturup öläp okan ýagdaýynda üstünden var ýa. Ýöne anyk ýazylgy inferin. Between 8 December 2020 and 11th of June 2021, a total of 5,522 people died within 28 days of receiving a COVID-19 vaccine in Scotland. Näme anladyň? Soňky 6 aý dowamynda diýe 8-nji dekabrdan 20-nji ýylyň 8-nji dekabryndan 21-nji ýylyň 11-nji iýulyna şeň dogry 6 aý. 6 aýyň içinde diýe şu Covid tanjymyny alıp ölen adamlaryň sany gün aý diýerler ödem. Covid tanjymyny alıp ölenden sany ödem 28, başga 28 günüň dowamynda ölenden sany 5522. Bari o 6 aýyň içinde adamlar. Şu ýurdun ilatynyň sany edil Türkmenistanyň ýaly 5,5 milyon ilaty var Şotlandiýa. Şonu 6 aýyň içinde resmi hasap alınan onuň taýdan hasap almaýanlarym ki resmi hasaba alınanın sany 5522 gün tanjymdan öllü diýip diýanoz goýulan şolar. Olaram adatça näme hilýär? Tanjym alýanlar da şu koronawirusyň alamatlary bilen ölýärler. Onuň statistika goşýarlar ine Covid'den öldü diýip. Ýöne bir tapawdan olur ýa-da tanjym alandan soň Covid bolup öldü. Indi 28 günüň başga 28 günüň dowamyna keselläp şeýdip ölýän bolsa tanjymdan soň şolaň şo tanjymdan ölýänleri adamlar. Indi gelin umumy san bilen deňeşdirelim. Indi bu Şotlandiýa Saglyk Ministrliginiň başga bir dokumentinde seredin bu dokumentinde görkezden oklarda başga bir dokumentinde umumy Covid'den koronavirusdan ölen adamdan sany getirilýär. Onu deňeşdirelim ýanky san bilen deňeşdirelim. Indi şu taýda death involving coronavirus COVID-19 in Scotland. Ine şu koronavirus ile baglanşykly Şotlandiýada ölen adamlaryň sany ýa şu taýda da resmi taýt şu adamlar. Ine bu taýda näme getirilýär? Şu 6-njy oktyabr çenni şu pandemiýa geçen ýylyň martyndan bäri başlanan döwründen bäri ölen adamlaryň sany görkezilýär. As at 3rd of October, there have been total of 11,134 deaths registered in Scotland where the novel coronavirus was mentioned on the death certificate. Tutuşdiýa şu pandemiýa döwründe 3-nji oktyabr çenni, şu ýylyň 3-nji oktyabrına çenni. Şotlandiýada tutuş şu koronavirusdan ölen adamlaryň sany 11,134. Indi tutuş 1,5 ýylyň dowamy. Indi seret 1,5 ýyldan gowrak wagt geçdi. Pandemiýa Şotlandiýada martyň başyndan bäri başlandy diýip hasaplanýar. Şu ýylyň mart aýyndan 1 ýyl boldy, aprel, may, iýun, iýul, awgust, sentyabr, oktyabr. 1 ýyl 7 aýyň içinde. 1 ýyl 7 aýyň içinde. Bolýar 1 ýyl 6 aý diýelim. 1 ýyl 6 aýyň içinde tutuş şol koronavirusdan ölenlerin sany 11,134. Indi
Sancım alıp ölünün tani neçe dedik? Sancım alıp ölünün tani 5522 yöne bular 6 ayda ölünün tani. Bu ayda 1,5 yılda ölünün tani. Inni şunu 3 köp öldüreyim. 1,5 yıla köp öldüreyim. Bildiğine bari o 6 ay. 1,5 yılda neçe oluyor? 5522'ni 3 köp öleceğiz. 1,5 yıla köp öleceğiz oluyor. 1700 dönem geç gidiyor. 2 köp ölsek 1600 oluyor. 2 köp ölsek 1600 oluyor. Başla 2 köp ölsek 10,000 dön goğurak oluyor. 2 köp ölsek 10,000 dön goğurak oluyor. 3 köp ölsek 16,000 17,000 yakın. Deredin? 1,5 yılın doğamında vaksinadan, Sancımdan, Şotlandiyada ölen adamın sani 17,000'e goloy. Emma tutuş pandemiyanın başından beri koronavirüsten ölenlerin sani 11,000'den goloy. Adamlar onda neyemeden köpeleyen eken? Sancımdan köpeleyen eken mi ya? Ketelin ödünden köpeleyen eken. Elbette Sancımdan köpeleyen eken. Şoň üçin olar yankı 2 sany var. Türlü dokumentlere yerleştiriyorlar. Ne için? Şu sany alan ettiğin olar şu taýda ýazan oklar. Şoň aşagyndan teredin şu taýda ýazan bolsa gaty boljak. Yani şonu ýazan oklar. Ine Sancımdan ölen adamdan sanam şunça diýen bolsa adamlar göndeňeşdirip biljek şu taýda bir dokumentin içinde. Bular näme diýe 2 sany türlü sany dokumente patra diýär, şonu görmedi ýaly diýär. Adamlar görse görjek he Sancım alyp ölýändiň sany has köpeken. Ýöne koronavirusdan ölýändiň sany. Indi sonra uýda çykýar. Şu Sancım hakykatdan hem koronavirusa garşy görüş üçin alınıp barylýarmy ýa-da şu ölümün statistikasyny adam köpeltmek üçin edilýär. Elbetde ölümün statistikasyny köpeltmek üçin edilýär. Biz häzir görüp oturýar. Näme bu taýda başga sonra uýda çykýar. 5,5 milyon ýyl Şotlandiýada Sancımdan 5,5 milyon adam ölýän bolsa, 6 aýyň içinde 5,5 milyon ölýän bolsa, onu ila sany Şotlandiýanyň kydanam 60 köp bolan Amerikan Birleşen Ştatlaryna san has köp bolan. Elbette köp bolýar. Şotlandiýada şowur Sancımlar alınýar. Indi hasaplap görüň Şotlandiýada ýarym ýylyň içinde 5,500 adam ölüpdir. Sancymyň diňe ödünden. Indi şonu 60 köp öldürýän. Yani Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ilatyny köp öldürýän. Takminan almak üçin. Şonu 60 köp ölsek biz 331,320 tane alýar. 6 aýyň içinde Amerikan Birleşen Ştatlaryna da şondan ady ölen nädir? Bu taýda matematik sifir çykarmak, san çykarmak kıyın näl? Şotlandiýa adamlar şol bir sancym alýan bolsalar, şol bir sancymdan hem 6 aýyň içinde 5,5 milyon adam ölýän bolsa, Şotlandiýanyň ilat sanynyň münasibetini hem deňeşdirmeli. 5,5 milyon ilaty var. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ilaty 330 milyon, ýagny 60 esse köp Şotlandiýanyň ilaty. Diýmek ölüm sanam 60 esse köp bolmaly. Diýmek şeýlelikde biz Şotlandiýadaky ölen adamdan sany 60 köp ölýär, ol 331,320 adam çykýar. Ol Ullukanır şäheriniň ilaty 6 aýyň içinde Sancımdan gyrylýan adamdan. Şoň üçin Amerikan doktorlary köp bukmanlar aýdýar. Bir de berilýän resmi tan, yalan tan, hakyky ölýänniň tany gaty köp diýär. Şoň üçin olar sanyny gidilýärler. Ýöne bizini Britaniýa bilen Şotlandiýanyň hasawatlarynyň esasynda şu zatlaryň üstüne açyp oturýar. Bular bu maglumatlar dünýäniň ağlap ýurtlaryna gizlenilýän maglumat. Gaty tygyşylyk bilen gizlenilýän maglumat. Orsiýetde da ýörüçi kanun kabul edilen. Näme size bir zady görkezýär. Orsiýetiň resmisi Orsiýetiň bir edarasy bar, Rospotrebnadzor diýip, müşterilerin kanun hukuklaryny goraýan federal guramasy bar. Şoňa başlygyna Anna Popova diýilýär. Şol 2020-nji ýylyň 15-nji sentýabryna aýdýar. Geçen ýylyň sentýabrynyň 15-nji sentýabry. Bizde diýär 26 sanyňa Sancymyň görnüşi häzir hyýna edilip diýär. Diýär. Indi seredin, ýaňy hyýna edilip. Şu makalaň aşarana seredin. 15-nji
geçen yılın 10 yaşında sentyabrında çıkan makala teredim. Сейчас вакцина проходит третью фазу клинических испытаний. Şu Sputnik V'dilen ilkinci döredilen sancım Şubat diye bular diye häzir diye şol klinik sınavdan geçirilip diyor. Diye idin aksirleme teredim. Vaksinasiya Moskvичей при этом началась уже с 9 сентября. Teredim. Häzir diye şu sancım diye yenidem 3. stadiya 3. fazasını geçip diyor diye sınavın. Yöne muňa garamadan diye Moskvalılar diye Moskva şäheriniň ilanty EYM diye 9. sentyabrdan başlap şu makalen tek çıkmaka EYM diye sancım alıp berler diye. Günýä diýen şu dokument adamlar. Synyň edilip ber diýip öde aýdýa ýa-ni şol Rospotrebnazoryň başlygy aýdýa Anna Popova. Bizde diýen täm synyň edilip berdim 27 görnüşi diýä synyň edilip ber diýä. Şol uratyň ödünde de ýankry etme maglumatlar aýdylýar. Ýöne şoňa garamadan, entäkhynyň gotarmanlygyna garamadan EYM Moskwaň ýaşaýjylar diýe 9. sentyabrdan başlap sancym alyp başladylar diýe Ferit. Ýewropada, Amerikada noýabrdan, dekabrdan başlap alyp başladylar. Orsiýetde EYM Orsiýetiň paýtagtyny adamlar 9. sentyabrdan alyp başladylar geçen ýyl. Şoňa entäk hiç bir derman, hiç bir sancymyň hiç bir görnüşiň täksiniňden geçmedik. Ýöne gödüçüýüne men täk geçmedik. Entäk ay geçdiler diýilmedik hatda. Şonda da olar näme diýe? Şonu aýdan näme şu ilat alyp başlady. Şolun täksine edilýär diýip şu düşünürlen ok. Barýan metpunkuda bolýan men tancym aljak diýen ol bolýar diýe de tancym etdi edýärler. Şu taýda şu düzgün bolsa düşündirmeli. Dur sen düşünýäm häzir bir syna edip ber. Entäk bu netije berjekdiň bizim özümizden bilemiz ok. Siz şoňa şu synaga taýýarmy diýip düşündirmeli. Ýok olan hiç bir düşündüren o gaýta näme diýe aýak allygyny ýem geçen ýylyň tomdundan bäri sancym almaly. Soň bir çaýga geçen soňam sancym almasaň sen işden kowulýaň diýip ýem düzgün çykaryp başlady. Şulatlar hasaba alınıp koyulmalı adamlar. Sebäbinde gelir wagt gelir şu haramladaryň hemmesi şu genotsidde jogap berjilge çekilmeli bolar. Indi şu sancym alınıp berilen döwürde näme bolýar näherediň? Şu sancym alyp berilen döwürde Orsiýetiň ne habar terişdiler ýa-da görürler. Sankt-Peterburga doля привитых среди заболевших почти достигла доля привитых в целом. Sancym alanlardan ya keselleýänleriň sany bilen ya sancym almadyklaryň arasynda keselleýäniň sany deňleşdi diýä terediň. Umuman terediň başga sırag aýdylýar. Şol Sankt-Peterburg şäheriniň özünde ilatyň sancymalarynyň sany iyul aýynyň ahyryna çenli şu ýylyň iyul aýynyň ahyryna çenli 24% ila sancym alypdyr. Tutuş oblast boýunça alynanyna diýe 22%. Terediň şutaýda näme diýiljek bolýar? Sankt-Peterburg oblastynyň tutuş oblastynyň ilatynyň 22% ýam şu iyul aýyna çenli sancym alypdyr. Terediň. Ýöne Covid bilen keselhana düşýän adamlaryň statistikasy öwrenilende şolaň 18% eýem iki sancym alan adamlar bolup çykýar. Beýdimek näme diýmek bolýar? Şol tutuş ilatyň arasynda sancym alan ilatyň sany bilen şol keselleýändiň hem sancym alyp keselhana düşýändiň hem prosent sany deň gelip durdy. Bu näme aňladyar? Şu näçe prosent ilat sancym alan bolsa, şonça prosent ilatym Covid bilen keselhana düşýär diýmek bolýar. Düşünün adamlar şoňa. Näçe prosent ilat şu taýda sancym alan bolsa, şonça prosent ilatym keselhana düşýär. Täze şu keselhana düşýän adamdan sancym alanlar bilen sancym almadyklaryň prosentini hasaplaňda şol sancym edilen adamlaryň prosent sanyna gabat gelip durdy ýa şoňa ýakyn bolýar. 18% şu kesellenler ýa sancym alanlar bolup çykýar. Tutuş ilatyň öz sancym alan prosentini sanyny alsaň prosent sany 22% tutuş oblast boýunça. Ýa şoňa ýakyn. Diýme onu sancym adamlar kesellen halas etmek üçin edilýärmi? Ýene bir gaýtylýan ýa-da şu keselleriň sanyny statistikasyny köpeltmek üçin edilýärmi? Görüp dur. Sancym nerede köpedilse şu taýda da keseliň sany artyp gidip otýar. Indi geliň alalyň Orsiýetiň Saglyk ministrliginiň görüçi
görkezme berici, yani keselhanalara, poliklinika görkezme berici var, dokumenti var. Neteredin, Ministerstvo Zdravоохранения Российской Federatsiýasy, Orsiýadyň Sağlyk saklaýyş ministrliginiň ýörüýçi rekomendasiýasy var şu taýda. Metodiskiýa rekomendasiýa. Kime niýetlenen bu rekomendasiýalar? Poliklinikalara hem keselhanalara. Olam şu ýylyň 2-nji iýulynda çykaryldy. Şunda näme diýil ya? Şunda adamlaryň haýsy alamatly nämeden ölýändiginiň sebäbini görkezýän nomerler giýrildi. Teredin? Şu nomerlaryň içinde tanjymdan ölýän adamlar görkezýän hem nomer bar. Teredin şu taýda. U11.9 nomer bilen nämäni belleýärler? Необходимость иммунизации против COVID-19. Уточнённая. Teredin. Şu immunizatsiya geçirmek var, tanjym geçirmek kampaniýasy häzirini ýylyň medisina kalendaryna girilýär. Tanjymlar kalendar diýip bir zat da. Bularyň şu immunizasiya kalendaryny döredip şoňa da şu COVID-a garşy tanjymam almaly edip hökman etjek bolýarlar. Inni şu onam şu nomer bilen belleýärler. Inni şol immunizasiya geçirilenne şondan adamlar ölse шоння görkezmelerle этот код не должен использоваться для международного сравнения или для первичного кодирования смертности. Şu kod diye adamdan ölümünün sebebi görkezlenne halkara hasabatlarına diye şu kod diye görkezilmelerdir diye adamın ölümünün sebebi hükmünne. Şunam Orsiýadyň Sağlyk saklaýyş ministrligi şu dokumenti, içerki dokumenti, şu dokumenti hem keselhanalara, poliklinikalara ýaradýar. Şoň üçin Orsiýatda häzirken Orsiýatdan beýleki döwletleriň köpüsinde şular ýaly içerki görkezmeler bar. Şol tanjymdan soň ölen adamdan hasabatyny, şu tanjymdan öldü diýip adamdan ölümini görkezmeýän sebäbini. Tanjym diýip görkezmeýän, her gör diýip görkezmeýän, ýöne tanjym diýip görkezmeýän. Emma COVID keseliniň alamaty bolup dümegläp baryp birden ölseň, onu görkezmeli. Şu COVID bolmasa da COVID-e meňdeşirek onu COVID diýip hökman görkezmeli. Hem şuň onda hem statistikany köpeljeň. Ýene COVID-iň sany artyk gidip barýar diýip. Emma tanjymdan ölendiň şu tanjymdan edil ýa-da ölsedi. Ýani şonu şu tanjymdan soň öldü. Şoň sebäbi tanjym bilen baglanyşykly bolmagy mümkin diýip şu kody hasabatda görkezmek bolanok näme? Onda tanjymdan ölýän adamlaryň statistikasy köpeljek. Onu adalatmaly. Adamlar bilen edýän adamlar seredin. Bulam jinayatyň bir genosidiň bir görnüşi. Adamlara gyrgyna berip oturýar tanjym bilen onuň bastyryp üstüretmeli. Ödem resmi görkezme berýär. Ya ministerlik berýär, Sağlyk ministrligi görkezme berip ötüyor. Indi bula bir ýanky kalendar boýunça geçirilýän immunizasiýa. Soň bu tanjymyň ýene bir görnüşi bar. Häzirki geçirilýän görnüşi bar. Ine U12.9 вакцины против COVID, вызывающие неблагоприятные реакции при терапевтическом применении. Buna indi şu wagtga geçirilip beren vaksin tanjymlar ölüm diýär şol geçirilipdir. Tanjym geçirilipdir bolýan şoň ýa-da adamlarda diýär adamlar kesel sağlygynyň ýagdaýy yaramazlaşyp soňra ölýär. Indi şunam görkezmek bolan. Häzir kedilip beren tanjym prosesinde adam öläýse şu tanjym sebäbi, şonam ölümüň sebäbi hökmünde görkezilmeli. Seredin şu abzasda şolar görkezildi. Deredin şu nomer, şu kodlar bilen bellenen ölümüň sebäpleri статистике смертности не используются и не подлежат использованию при кодировании основного заболевания. Adam ölüm ýagdaýynda diye şu kodlaryň astyndaky sebäpler bilen ölen bolsa, şonu görkezmeller şu kodu diye, şoň ölümüniň sebäbi hökmünde. Ýene bir gedek gaýtaly, ýani şu soňky iki kod bar. Bira ýyllyk immunizasiýa geçirilende COVID-a garşy şondan ölen bolsa, ine 11.9. Biram şu ikinjisini häzirki geçirilýän tanjymma U12.9 ikidem şu taýda görkezlen. Şu tanjym sebäpli iki ýagdaýda ölen bolsa, islenlik adam şonu görkezmeller, şoň sebäbi hökmünde diýip Orsiýadyň Sağlyk saklaýyş ministrligi keselhanalara, medisina edaralaryna görkezme berýär. Indi siz bilip bilmeýäňiz, näçe adam garyldy tanjymdan, onu gizlemeli. Gizlemeseň işiňden gidýär. Ine genosit nähil amal aşyrylýar. Ine jinayetler näde bastyryp üstüredilýär.
Inni şu tancımlar sebäpli men aýtdym, dünýäň durly ýurtlaryna häzir adamlar gyrlyp otýar. Ene şonom ýakyn Germaniýadaky statistikany Germaniýaň Heidelberg Üniversitetiniň patology anatom wraçy Peter Schirmacher diýilen adam bir sensasiýa etdi. Şo taýda Schirmacher'iň şu doktoryň topory 40 adamdan awara tancım alandan ölümini barlak gördü. Tancım alanlarından soň 2 hepden dowamyny ölen 40 adamda barlak geçirip nähil netije geldi şolaň medisina topory şu diýä Covid'den öldü diýilen adamdan 30-40% diýä hakykatynda tancımdan ölen adamlar diýip netije geldiler. Sebäbi şu alamatlar bilen ölenlerini keseliň alamaty bilen däl tancımyň berýän netijesi sebäp ölýär diýip. Näse pikir edýänsiňizde Türkmenistanda tancımdan gyrlyp ýatyrlar, beýlek ýurtda onýarlar ýok diýip. Bilen käbir bagışlaň bilen akmak aktivistlerimiz, blogerler bilen çykyş edenlerine ay Ýewropadaky ýaly düzgünler berjä edilen o gotaýda Türkmenistanda medisina standart ýok, ay tancımı saklamaly, towuklugyny saklanok bir şoň şüngürlýändir, näme diýilýär. Olar Ýewropadaky, Ünwatardaky bolup beren statistikalar ögrünenok. Eger şu Ýewropada gyrlyp oturan adamdan şu Covid'den öldü diýilen adamdan 30-40%-ine Germaniýadan ýanky alym suw dedi. Germaniýada şu gyrylýan adamdan 30-40% Covid'den ölenokda tancımdan soň ölen adamlar diýerler. Ýa-da Türkmenistan alyp görseňem şol ýallar açykar. Şu tancımdan soň ölen adamlar hem Covid'den ölen adamlar şu gylly ýarsy aýda ýa şolar adamdan 50% şolaň şu tancımdan ölýänler şolar. Belki köpem bolmagy mümkin. Elbetde dogry ýanky Türkmenistanda medisinaň bir düzgünlerem dogalar berjä edilip barany. O taýda ýanky taklanmaly tancımlar towukluk temperaturasy gödäwçilik edilmänem edilýändir. O gurrunky ýagdaýda ýöne şu aradaky statistika Ünwatarda gowdur edip pikir etmäň. Bu häzir tutuş dünýäde edilip gören genosit adamlar ýöne bastır edip gizlenilýär. Şu zatlar gurrun etjek bolsaň ýa-ki spesialistler şu doktor çykyş etdiren oklar häzir şu YouTube'da çykyş etjek bolsam fesin temedip aýyrýarlar, Facebook'dan aýryp otyrlar o görgülüni. O suwud edip otyrlar. Men şular ýal barla geçirdim. Men şu alamatlary ýüze çykardym. Şuň netijesinde bolýar şu tegine Covid'den ölýär diýenden tancım alyp gelen adamlar şolaryň simptomlary Covid'in adam meňdeşdäl. Ine men 40 sany ölen adamyň simptom men deriň edim. Edil vaksina aýdyna 2 hepden içinde ölen adamlar deriň edim. Şolaň alamaty şuny alamatdan ölýär, tancımdan ölýär diýip 30-40% gyrylýan adamlar tancımdan ölüp otýar. Germaniýada, ana Britaniýada, Şotlandiýada. Ine statistika adamlar. Üstesine de ýanky ýaly Orsiýadyň Saglyk Ministrligi diýilen ýaly idaralar haramdadalaram şonu gizlemek üçin ýörüýte direktiwe ýörüýte görkezme berip otýar medisina idaralar. Inni seredim, bulan Germaniýada, Ýewropa barada, in Amerikan Birleşen Ştatlaryna alyp göreli. Häzir kwat Amerikan Birleşen Ştatlarynyň käbir ştatlaryna tancymyň gepini has ýokary derejede geçirilýär, käbirlerine intägem birazjyk petrak görnüşde bar. Ýöne iň köp tancym ýokary derejede tancym edilýän ştatlaryň biri häzir kwat Massachusetts ştaty. Indi ştaýdaky statistika seredim. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň CNBC telekompaniýasy ýazyp otýar. Şuny şol ştatyň hem däl. Şuny ýanky CDC diýilen idara bar, ýanky kesellere kontrol etmek boýunça federal merkeziniň içerki maglumatyndan alyp berip otýar. Massachusetts ştatynda diýe Covid keseli bilen kesellän adamdan 74% tancım alan ödem dolu tancım alan adamlar diye. 2 tancımdan alan adamlar 74%. Adamlar fikir edip görün. Siz tancım alman ýörseňiz adamlar tancım alman ýör bolýan. Koronawirusyň derejesi keselliğinin derece 74% pes diýmek bolýar. Tancım alyp başlayan ol 74% artdy. Şey diýmek bolýar şo. Diýme onu şu tancımlar Amerikan Birleşen Ştatları bolsun, ýeri bor bolsun. Şu kesele garşy görüş üçin edilen o şoň geremini, şoň statistikany köpeltmek adamlar garmak üçin edilir.
Demek birden yine şu başka neme gelýän. Men başka gepleşimiň başyny aýtdym. Sonra wadidim spesialistler arasynda. Sancım Covid'e karşı üçün döredildim ya Covid'in ödü sancım etmek için döredildim adamlara. İkinci varyant olup çıkıyor. Adamlar bilen maksadı sancımı koronavirusa karşı ulanmak değil, koronavirusun ödünü, pandemiyanın ödünü döredip adamları doğulat alıp bir de sancım etmek. Şimdi şu statistikany resmiler görmeýänler diýýär. Ine bir ştatyň ödünde 74% köpelýän bolsa sancımdan soň. Näme üçin şol ştatyň resmileri ya jurtlaryň hökümetleri näme üçin durun sancımyň netijesinde ol pandemiýanyň ödü köpelip gidip oturar şonu togtadyň diýen oklar. Şu statistikany bilmeýänler diýýär, şu ýokary derejelerde elbetde bilýärler. Näme üçin ondan togtadyň oklar? Diýmek olar maksady başga. Maksad onu pandemiýanyň öňüni almak däl, keseliň derejesini petelmek däl. Ýok. Keseliň gerimini giňeltmek. Ondan soňky maksat näme? O garada indi soň görüň eder. Ýöne bir zada ünseriňni. Häzir Covid spesialistlaryň köpeti gün watarda da gaýgyry otýarlar. Sancym alan adamlardan gaça durun diýip indi ýadyr şagyr edýär. Siz sancım almadyk bolsaňyz, siziň hem goňşuňyz bir ýa garyndaşyňyz sancım alan bolsa, şondan häzir bonuň täze şolaň eýen bedenine goýberli. Sizi sancım almadyklary olar zäherläp biler. Sizi keselledip biler. Şolaň bilen araňyzy başlaşdyryn diýerler. Resmi hökümetiň propagandasyny dinleseň näme diýerler? Sancım almadyklardan häzir boluň olarda keselip atyr. Sen sancım alan bolsaň, o sancım almadyklardan näme üçin gorkmaly sen sancım alan sen goragla? Indi orada näme tersine bolup çykdy. Sancım alan adamlaryň özi howply bolup çykdy jemgedi üçin. Näçe köp sancım aldygyça adamlar sancım almadyklara şeýle zäherläp ýörler. Sancım alanlar ýadyr zäherläp. Şeýdi mädir giň aýraya. Indi bu gaty howply taraplar indi sen ýere-de bir zada seredelim. Häzir göwreli aýallara şeýle sancım etmekligiň ideýasyny öňe şagalar, şagalar indi bir käbirden Izrailde eýem 6 ýaşdan beýle etmeler başladylar. Bular şol plankany aşak düşüp gidip otýarlar. İlki başda çykyş edenler näme diýdiler? Şagalara hökmany 12 ýaşdan ýokarlar eder. Soň biraz wagt geçdi onuň 6 ýaş. Indi häzir 6 aýlyga çen ýetip başladylar käbir ştatlarda, Amerika ştatlarda. Şoň gurrun edilýär. Öňülenip çäklenýär käbir orsiýetde göwrellere çen sancym etmeli başlady. Indi Britaniýada şu sancım göwrelleň arasynda häzir syna gedip başlandy. Sancım göwrel aýallaryň arasynda syna gedip başlandy. Indi käbir akma aýallar şu synadan geçmek üçin şu pul jagaşlaryna otayda pul törenýär. Şoňa gadaklanyp şu göwreller häzir sancym aldy. Indi şoň statistikadan welýär. Britaniýanyň medisina bir jurnaly var şu taýda. Adamy görkedense. Ene şoň statistikada var. Şonu şu statistikany çap eden jurnalyň adam New England Journal diýär. Of Medicine. Aşlan, the New England Journal of Medicine. Ýörite medisina jurnalyna statistika berildi. Şol häzirki geçirilýän göwrel aýallarda geçirilýän synawyň netijesi. Näme bolupdyr? Göwrel aýallaryň 5-sinden 4-üsini çağa ýitirmeklik peýda boldy. Göwrel aýallaryň 5-sinden 4-üsini çağalar gitdi. Wagtyndan göwrelligi bölünýär. Olam näçe prosent bolýar? 20% hataplanlaryna 82% göwrel aýallarda çağa ýetirilýär. 82%. Ölen bu taýda şu stadiýaty görkezilýändir, şu termin we göwrel aýallar üçin ulanýan trimester. Birinci trimester, first or second trimester diýilýär. Trimester diýmek 3 aýdan. Şu başga 3 aýlyk şagyrlar, hem ikinji 3 aýlyk bolanlar, birinji 3 aý bilen soňky 6 aýyň arasyndaky möhletde 6 aý içinde göwrel aýallar diýmek bolýar. 6 aý içinde aralykda göwrel aýallarda geçirilen şu sancym synawynyň netijesinde 82% göwrel aýallaryň maşgalalary gaçýar. Şaga düşmek bolýar. Türkmeniň dilinde şaga düşüpdir diýilýär.
Bu genotsidde mi adamlar? Inni bular näme etjek? Bule häzir synaga den bolup, häzir synaglar üstünlüksiz geçdi de, şol 82% aýallar çagalar ýitirildi de, çagalar wagtyndan düşdi de. Bular häzir ugry aýallara da etjekler, hemme ýerde etjekler. Şoň üçin adamlar eliňe aýaňyzy bilen, islenlik terişde bilen şoňa garşy durmalysyz. Islenlik terişde bilen 82% bizim gelecek netilimiz bular garya antek gurun tek çağa dünya inme kablarını kıracak. Indi statistika, beylek statistika seredilin. Käbirler idea ha tanjımalanın arasında statistika pes deme tanjımalanın arasında statistika pes almadıkların arasında statistika köp näme. Seret ben de sizler statistikanı görködüň. Şu taýda statista.com diýip bir saýtda şu taýda dünýäň türli ýurtlaryny tanjym almaklygyň derejesi görkezler. Näçe prosent ilatı tanjym alypdyr? Iň gowy görkezligi hataplanýan häzir kawat Gibraltar. Gibraltar ol niri Gibraltar Britaniýa anklawy, ýani Ispaniýa günortasynda ol Orta Ýer deňiziniň Gibraltar bowady bardyr. Şu taýda Britaniýa kiçik bir anklawy bar. Ispaniýadan odol öldürüne bölüp alan. Şu taýda bary o 40 000 oly ilat ýaşaýar. Şonu tanjym alanyň prosent sany, ne seredim, doly fully vaccinated diýmek, doly tanjym alanyň sany 116%. 116% näme görkezýär? 100% önem köp ona etdiň görýärsiňiz, 100% näme bar maksimal san bolmaly. Ýok, 116% diýmek şol ilatyň 100% eýem aljagyny alypdyr, 2 tane tanjymy, inni 16% üçüncü tanjym alypdyr diýmek bolýar. 116% normadan hem geçip gitmek bolýar. Indi seredin, şol ýanky Gibraltarda adamdan 116% tanjym alypdyr aljagyny, ýöne üstüne käbirler 16% eýem üçüncü tanjym alypdyr. Indi Maldiv adalar diýip ýene bar näme bar? Bu taýynyň statistika 91% ilaty doly waksina alypdyr, tanjym alypdyr. Hawa, şoň 105% birinji dodan alypdyr. Indi bulam tas 100% ýakynda 100%-ni öde ýem alypdyr, bir tanjymy, ýöne şolaň 91% iki tanjym alanlar. Indi men bu näme üçin görkezýän? Şu taýda indi Covid bilen kesellik diýipini nähili bolýar. Iň köp tanjym alan ilat şular. Yani Gibraltar, anklav ve Britanya. Bira şu taýynyň ilaty ýem 100% alypdyr, 116% ýem. Maldiv adalarının 91% iki tanjyma bir alypdyr, 100%dan gowragam eýem bir tanjyma. Olam 91% eýem 100% ýakyn. Üstüne aýdaly häzir kwat Azrail tanjyma almakda da öňde barjylan bir hasaplanýar. Oňa statistikasy seredildi. Nä gelin şu tanjyma alýan ýurtlarda adamlan keselleş diýipini ne seredildi. Ina şu taýda ýanky Gibraltar var. Şu statistikany men nerden alýan? World Meters Nokot Info diýip bir saýt var. Şu taýda koronavirus bilen keselleýän ilatyň diýipini görkezýär. Ýani keselleş diýipini. Geredin. Indi men ýanky Gibraltar aldym. Şu Britaniýa anklawy Gibraltar aldym. Gibraltarda haçan tanjym başlandy geçen ýylyň ahyrynda. Ýadyňyzda bolşaýaly, bir uniwatar ýurtlarynyň köpüsinde geçen ýylyň dekabryndan başlandy tanjym almak. Noýabr, dekabr. Indi seredin. Geçen ýylyň dekabrına çenni, noýabrına çenni koronavirus bilen keselleýän adamlaryň diýipini şuňaly ýuwaşlyk bilen gelýän eken. Günçilik ýaly. Soň noýabr gelýär, dekabr gelýär, üstlerim. Birden ýokaryk galýanlar. Tanjym alyp başlanandan bäri koronavirus bilen keselleýäniň sany diýipini birden ýokarlandy. Soň ine bu ýylyň dowamyna ýokarsan saklandy. Aşak düşenok. Seredin ünsürün adamlar. Bular tanjym alyp gidip oturýarlar, bolýan keselleýän adamlaryň diýipini seret derejesi. Şol bir derejede saklanyp otur. Aşak düşenok. Soň ikinji tapyr, üçüncü tapyr diýilýän tanjymyň tapyrlaryna geçip guradylar, bolýan ýen artdy. Gibraltarda koronavirus bilen keselleýänlerin sanynyň ümidigi ýokary gene seredin. Ine sentyabr geldi, sentyabrda da ýokary. Hani ol bizim käwari illeşleminiň aýdyşy ýaly. Tanjym alsam,
koronavirüsten keselleme alamaty petelýärmişin. Peteler ekenini görýäňiz dämi? Iň köp sancym alan ilatly ýurtda koronavirüslen keselleýänleň sany has iň ýokary derejäni görkezip otyr. Beýle diýmek näme aňladýa? Näçe köp sancym allyňyzça şonça kesel köp berýär. Şonça siz beter keselleýän adamlar. Indi beýleki ýurda alyp görýän Maldiv diýdik. Maldivlerde de 91% ilat 2 sancym alypdyr. Bundan näil bilam şon ýaly. Ine geçen ýylyň dekabryna çenli adaraktan ýokuryp gelip dursaň seredin. Ne şu taýda şuna kotda birden ýokary galyp başlaýandyr. Haçan bolanda şu dekabr ýanwar aýlaryna. Şu ýylyň ýanwarynyň başlany geçen ýylyň dekabryna birden ýokuryp başlaýar. Soň 2-nji, 3-nji sancıma ýetýärlerine şu ýylyň aprel aýyna, may aýyna ol birden ýene ýokurlanýar. Buňa ümidimiz niýerik ýokuryp. Maldivleň ilaty dünýäde iň köp sancym alan ýurtlaryň biri. Iň öňdäki 1-nji, 2-nji orunda. Emma keseliň koronawirusyň ümidine seredin, ýokary gidip otýar. Indi Izrail alyp görelim. Izrailem öňde barjy ýurtlaryň biri. Izrailde häzir 4-nji sancym alyp berler adamlar. Izrail öňde barjylar hataryna nädip koşuldy? 3-nji, 4-nji sancym alyp berler ilatyň köpü. Seret bu taýda näil bolýar? Bolam şon ýaly. Geçen ýylyň noýabryna çenli ine seret Eýem oktýabryna köpeli urady. Sebäbi iň öňdäkilerin biri bolup gunwatary ýurtlaryň iň öňdäkileriniň biri bolup sancym alyp başlandyr. Ýadyňyzda bolsa, edil orsiýet bilen belelikde başlady. Orsiýetde ýan gaýdyşmaýar sentýabrda başlandy sancym almak. Bularda da şon ýaly sentýabrda seredin. Geçen ýylyň sentýabrına seredin 18-nji sentýabr. Şu taýda birden köpelýändir. Kesellileň sany. Soň ýoşluk bilen ýokurlanýar. Soň dekabrda öň gaýdyşym ýaly 2-nji sancym alyp başladylar bular. Ýene ýokurlanýar. Soň derejesi saklandy aprel, may, iýun aýlaryna aşak düşenok. Üferim. Kesellileň diýipini görkezjüsi aşak düşenok. Şo bir derejäni saklap gidip otyrdy. Soň seredin. Şu ýylyň tomtunyň ahyryna 3-nji, 4-nji sancym alyp başladylar, ol ýene ýokary galdy. Sancym alynnygyça kesellileň sany güçlenip gidip otyr. Indi bu haramzadalar bunu gurnap berenler näme diýýärler? Sancymyň soňgu tormaz diýýärler. Näme diýýärler? Sancymyň güýji diýär 6 aýa ýetýär, maksimum 1 ýyla ýeter. Şoň üçin ýydygy derler sancym alyp durmaly ilat diýär. Diýmek näme diýmek? Siz ýydygy derler, siz kesellap durmaly diýmek anlady. Indi näme etmeli adamlar? Bize ýydygy derler bular şol virus ile keselletçe oturacak. Ondan ol sancymyň içinde diňe keseliň virusy däl. Diňe şo keseliň virusy bilen çäklen. Ýani ol Hudaýa şükürem diýäjek ýaly bolýan. Sancymyň içinden häzir gaty aýlanýar. Indi şu wakalaň fonunda näme bolup geçýär? Şu wakalaň fonunda şeýle bir zat bolup geçýär. Bütün dünya Sağlık Kuramasynyň işgärleri öýleriniň näçe prosent sancym alanlyklaryny ilata aýtmakdan ýüze görýärler. Ene sentýabryň 17-sinde şu taýda Jenewada press konferensiýa, ol metbuat konferensiýasy bolanda jurnalistler bütün dünya Sağlık Kuramasynyň resmiýetlerinden soradylar. Uzanam şu bütün dünya Sağlık Kuramasynyň metbuat sekretary we sözçüsü diýär. Dr. Margaret Harris diýip aýal başgala var. Şondan soradylar, bütün dünya Sağlık Kuramasynyň öýde işgärleriniň näçe prosenti sancımaly diýip sora berdiler. Ol näme diýär? We won't have that because it's confidential. Biz diýär ol informasiýany aýtjakda sebäbi diýär o maglumat diýär konfidensial maglumat diýär. Ol ýa gizli maglumat. Ol adamlaryň öz şahsy durmuşyna degişli maglumat diýip jogap berýär. Oho, o näýli bolýar? Mene maňa sancym edilenligi hakynda, edilmedigi hakynda ýa beýlekler adatyla öýlerine sancym edilenligi, edilmedigi hakynda ellerine tutnamalar bolmaly, QR kodlar bolmaly, sistema salynan bolmaly, adyň familiýaň durmaly. Bir ýere gitjek bolsaňa beliň alyp görkenler, o taýda adyň familiýaň bar, sen haçan sancym alanlygyň bar. Biz görkezmeli öýdümiň şahsy maglumaty. Emma bu haramzadalar we sancym almaly propaganda edip oturan bütün dünya Sağlyk Kuramasynyň resmiýetleri näme diýär? Yo, biz ödümden sancım alanlığımızı, almanlığımızı size aýtjak däl diýerler. Näme? Bu şahsy maglumat. Oho, onda näme? Onda gelin onda adamlar. Bir hem şey delin.
Bizden soruyorlar, bizden uçora minjek bolýar, ya poýza minjek bolýar, bir ýer gitjek bolýar. Bir aýdýarlar, hani ben tanjymalygymy almadymy diýerler. Biz onda ýa-ni bütün dünýä Saglyk Guramasynyň resmiýleriniň görelmesine eýersek näme diýmeli ekenik? Ýok, ol maglumaty berjek däl, bol şahsy maglumat, o birliğin maglumat, men şahsy durmuşma degişli maglumat bar sürüp gelmeli biz. Ýa-ni bütün dünýä Saglyk Guramasynyň resmiýleriniň standarty boýunça. Ýöne bize şonu diýdirýärlermi? Ýok, diýdirenoklar. Bu näme anlaýdy? Bey, biziň ikinji sortly adamlardyň bu da anlaýdy, olaň birinji sortly adamlardyň anlaýdy. Hatta hiç ululdyk görkezme ýok adamlar. O haramzadalar, şu zatlar gurnap beren haramzadalar özlerini bir ýan birinji sortly adamlar hasaplaýarlar. Bize de edil haýwan ýaly garaýarlar. Haýwanam däl, bize tejribe geçirilýän bir laboratoriýa jandarçyklar ýaly garaýar. Size biziň diýenmi de derseňiz, tanjymalarsaňyz, eliňizde de QR koduňyz bolar, spravkaçyňyz bolar, niri gitjek bolsaňyz hasabat bererseňiz, görkezersiňiz şonu. Biz size iýerläp durarys. Tanjymam täzelläp durarsyňyz size. Emma bizden siz hasabat sorap bilmersiňiz. Siz kim bizden hasabat sorar ýaly? Biziň tanjymalarymyz almadygymyz hakannak mesele saňa degişli däl haw diýerler. Senin biziň şolara hiç salam edebilemdi, talap edebilemdi. Näme sebäp olar birinji sortly adamlar häzir şolat berdi. Bu sözüne diňe bütün dünýä Saglyk Guramasynyň emelerde, käbir günwatar ýurtlaryň resmiýleri we deputatlary, olaryň beren okşa maglumaty serediň, CNN habar etdi, biz Amerika Birleşik Ştatlarynyň ýa-ni 22-nji iýulda şeýle bir maglumat çykarýar. Nearly half of the House Republicans still won't say publicly whether they are vaccinated against COVID-19 even as new cases rise nationwide. Amerika Birleşik Ştatlarynyň Kongresining Respublikan kongresmenleriniň ýartyna golaýdy ýa özleriniň tanjymalanlyklary hem almanlyklar hakynda hiç maglumat bermekden saklanýarlar diýe gizleýärler şo maglumat. Ölemtiň respublikanlar hakda gurrungydan hakykatynda CNN bu taýda tarap göýnemedi, onuň bar duşman da nemeler respublikançylar. CNN'in özü demokratlara tarapdar ýükün edýän neme media guramasy. Hakykatynda demokratlar hem deputatlar beren okşa maglumat. Bunu hemen görkezdi. Ýa-ni ýaly, olara birinji sortly adamlar, olara adat raýatlardan talap etmeli. Tanjymalyň. QR koduny hem her adamda görkezdiň, şonu görkezmeseňiz sizde bolan bolan. Emma bizden talap etmeň. Bizden görkezjek, ýa o şahsy maglumat. Demek, olaňa tanjymdan arkaýyn halas bolup gezmäge haklary we eger şolar ýaly ananýan bolsalar tanjyma, hem şolar tanjymalanlyklaryny almadyklaryny bilýän bolýarlar. Demek şolaň özlerini şo tanjyma bolan anam ýok, şolar almadyklygyny anladýar. Alan bolsalar ine aldım diýip görkezmelmeýler. Tanjyma şolar ýaly ananýan bolsalar, şolar ýaly bu güýjüniň wadygyna, peýdasynyň haýrynyň wadygyna özleri ananýan bolsalar, halkdan gilýärmeýler. Demek şonu anamlar ýok. Näme üçin anamlar ýok? Ine bir statistik bar. Ýa-ni mene neseret göwrele ýalyň çağlarynyň 70-80% nemesini çağı düşýänligini aýtdym. Oň daşyndan Kanadaň bir tanymal bir ajy bar, patolog we anatomy Charles Hoff diýilýär. Şu Charles Hoff diýen adam şu tanjymalan adamlaryň ölenden soň hem tanjymalan adamlaryň tek diýeri gelip görünürlüğüň bedenini ganlaryny barlap görýär. Şolaň näil proses gidýär. Tanjymalanlarda näil proses gidýär. Şoň ögrenen adamlarynyň 62%-ni serediň. Doctor says mRNA vaccines will kill most people through heart failure. 62% of vaccinated people already show microscopic blood clots. Ondan iň soňunda da aýdýar, şu videodan bölek şu spesialistler bilen press konferensiýa ýaly öz bolsa çykyş etdi. Oň video çykyşy mende bar. Ýöne şu taýda şu tekstini görkezip otyr. Şuň adyny ýazsaňyz, şu taýdaky makalaň adyny ýazsaňyz, şoň eden çykyşynyň demme tekstini görersiňiz. Şu taýda aýdýar.
şol tanjymalanan adamlaryň diýe 62%-ine ýakyn wagtlarda uly betbagyçylyk garaşýar diýe. Ödem şo tanjymalanan adamlaryň nähili haýsy organlaryna nähili diýan ýetýär. Şona ma diýär. The most alarming part of this is that there are some parts of body like the brain, spinal cord, heart, and lungs which cannot regenerate, he says. When those tissues are damaged by blood clots, they are permanently damaged. Seredin adamlar şu taýda şu 62% adama ölüm howpy garaşýar diýip gönaý diýär. 62% of mRNA vaccinated patients have microscopic blood clots. Şolara da diýär, people are ready to show it. Tamam. Umuman şu taýda duýdurýan zady näme? Duýdurýan zady näme? Ýa-ni Kanadaň doktorunyň. Şol tanjymalanan adamlarda adamdan ganyny barlamykda diýär, ödem topar bolup edýärler onu ýa-ni doktor. Şolaň diýär 62%-ine eýýäm diýär gan dügünmesi. Şu ödem şu tanjymlaryň esas görýän problem näme? Gan dügünmesi emele gelýärdi. Adam ýüreginden tutýar ýa bagrynyň funksiyasy ýatýar ýa-da öýkeni gutarýar. Bildirme diýäl ýagdaýda näme şin adamlar tanjymalýar birden tarpataýyn ölüp gidýärler. Öýkenleri içinden ýa bu toran ýagdaýa barýarlar. Olay diýär. Şol tanjymalanan adamlaryň 62%-ine eýem ölüm prosesi başlandy diýip diýanyz goýýar. Olaň käbirine çalt geçýär ýa-ni prosent gan dügünmesi we çalt geçýär käbirine. Käbirine diýär şo proses 3 ýyl dowam eder ýöne ahyr soňy şol ölüme getirir diýip göni ýa-ni töhfetdirşligi näýdi? Ýa-ni siz adyny şo makalaň ýazsaňyz özüňiz okarsyňyz inglişçe düşünýän bolsaňyz bu näýdi? Bu tekst bilen näýdi? 62% adam diýär olan käbirler ýakyn wagtlarda öler, käbirler 3 ýylyň dowamynda hökman öler diýär. Diýär şo gan dügünmek prosesi olarda käbirine ýuwaşadan gidýär, käbirine çalt gidýär, ýöne ýuwaşadan gitse-de ol ahyr soň ölüme getirýär. Ödem nirlerde esasy haýsy organlarda weýran bolýar. Ganyň ýa-ni dügünüge mele gelýär, hem haýsy organlara ziýan ýetýär. Öňü bilen ýürek, bagyr, öýken hem beýni. Şona diýär. Ödem şo taýda diýär, şoň dokumalary, şo organyň dokumalary weýran bolandan soň diýär gan dügünüge sebäpli. Ol täzeden dikeli bilen diýär. Iň ýetmezçiligi, iň gynanlar ýani ýerem şo diýär. Şol organyň içinde ýa-ni gan dügünüge sebäpli ýani ýetenden soň ol täzeden dikeli bilen diýär. Indi düşündiňizmi näme üçin bu haramladalar, bu guramalar, deputatlar, bu bütün dünýä saglyk guramasynyň adamlary, resmileri tanjymalan oklar. Sebäbi bilýärler ýa-ni biz özleri öňünden tejribe geçirip hemmede göz getirip gören haramzadalar bular. Şular ýaly perspektiwaň bardygyny bilýärler. Şoň üçin olar alanok. Almanlaryň bizler ine ýa-ni statistikany görkeşmýäli näçe tanjymy köparlygyňça-da koronawirusyny keselleýänden ilatyň sanynyň hem ümzügi ýokary. Indi yankı zatlar, yankı täsiri, tanjym näme esasynda berýär? Şo öwrenilmi mysal üçin? Näme üçin adamlaryň 62%-ine gan dügünüge ýüze çykmaly? Näme üçin olaň öýkenine ziýan ýetmeli, bagyryna, ýüregine ziýan ýetmeli? Ol ziýan edýän zat näme? Şo öwrenilmi? Öwrenildi adamlar. Şo tanjymyň içinde nähili aýylgan şartlaryň bardygynyň üstüne açdylar häzir käbir alimler. Olam men guru söýdilen aýtjak däl, men ol bu arada gepleşik, bu aradaky gurrun inniki gepleşikde bolar. Inniki gepleşikde bir tanjymyň öýde hakda gurrun eder, şoň içindäki şo tanjymy düzüjü elementler, komponientler hakynda gurrun eder. Aýylgan şartlaryň üstüne açyldy häzir adamlar. Böyle men dokumental esasynda, ilmi esasda gurrun eder. Men häzir kaýdyp oturan zatlar myş däl adamlar, käbirleri al-mufakitlary bilen myşmyşyň tapawudyna düşünen oklar. Ay sen niye çaklamaydı? Çaklama men häzir getirip oturan adam çaklama däl dokument görkezip oturýar. Resmi dokument. Saglyk ministrleriniň ana dokumentini getirip oturýar. Statistikany görkezip oturýar. Tanjymdan soň näçe adam ölýär? Koronawirusyň özünden näçe adam ölýär? Şoňa ilmi maglumat diýilýär, şoňa fakt diýilýär. Resmi fakt diýilýär şoňa adam. Bu da hiç konspirologiýa ýok. Şo
Oturup öwrenseň men näme üçin ýygydan çykyş edebilem? Men şuň içine bir girýän, men bir giden taýtlar dotyn spesialistler alymlar taýtyn notýar. Şoda da pikir alýan, sonra berýän. Şoň içinde öwrenem soň bir girýän soň çondan çykyp bolanam, men wagtymam şoňa ýetjän ok. Gaty köp maglumatda. Bir özüme şok bolotym. Bir içine girýän boly, prosta şoga düşýän. Elbetde men düşünýän, men howlukmaly, bilen paýlaşmaly. Ýöne menim düýpli öwrenjek bolýan. Täbäbi yarım yalta ya da yarpı çiğ maglumat beretim gelen o. Yani berdim men asutnama bilen beretim gelýär. Şoň üçin spesialistler men size ýüzlenýän Türkmenistanyň spesialistleri, Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri, ön kaýdyşym ýaly. Ilatyň saglygyny goramak siziň gönden borçuňyz bolup durýar. Şu meselede ilatyň saglygyna ziyan berýän zadyň häzir öňüni almasaňyz, degişli şäherleri ýola goýmasaňyz siz genotsidde günäkar bolýaňyz. Bu zadyň soňu geler pikir etmeň. Siz şoňa şäherik bolýaňyz şu jenaýata. Biz bilmeýändir, bizde maglumat bolmandyr diýmediňiz üçin men şu maglumat berýän. Şu maglumaty men size berýän ýa-da adaty ilatada däl. Öňü bilen mediki edaralaryň işgärleri men size berýän. Siz biriňiz aldyňyz şunu paýlaşyň, kärdeşiňiz bilen paýlaşyň. Men size subutnama alyp täsir görüň edýän şoň üçin. Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri biriňizle paýlaşyň şu maglumaty. Sebäbi ýene de gaýtalýan. Siz aýylygan jenaýaty şäherik bolup oturýar. Bu jenaýatyň göz boş bäýerlerden barýa. Dünya Bankynyň derejesinde bütün dünýä saglyk guramasynyň derejesinde barýa bu jenaýatyň başy. Görkezmeler, standartlar, protokollar, medisina protokollar diýilýän şu taýda düzülýär. Bilýän ony. Ýöne şoňa boyun egmeýän. Boyun egmeýän. Şoňa boyun egeteňiz. Bulara bir zat edip sapmagy mümkin. Ýöne bulara mı tek sapmaz. Bular näme üçin sapmajakdygyny biz geljek gepleşiklerde maslahatlaşar. Ýöne geljek gepleşikde ýene de gaýtalap aýdýan. Sancım barada sancımyň içindäki komponientler barda. Gurrun eder şoň üçin. Men gepleşikdeme tomoş etmeňizi dowam ettiriň. Halayan bolsaňyz maglumatlary size bir azajyk nähiller bir zatda gözüňize çýan bolsa ýa maglumaty düşünjeňiz giňelýän bolsa like basyň. Pikiriniz bar bolsa kommentariýlarda ýazyň. Ýöne paýşdylar ulanman, kemtici sözler ulanman. Sagdyn arasda tankit, konstruktiv tankit etatyna ýazyň. Tankitden çekinýän ýok. Şu häzirlikçe ünferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.